Salam, salam ey illeşler. Gowum ýa-da bugün gowumsuňyz, janlaňyz sagmy? Oňatmasaňyz. Murat Kurbanow gelmeli netip bolsa. Salam Dur Sultan, gowum näle ýa-da misafir istegi açyk kalypdyr. Bir minut bunu ýapaýyn. Neme bolmaly? Merdanyň hasabyndan girmeli şol ýalňyşmasam. Merdanyň hasaby janlym ka görüňsene. Merdanyň. Merdan Minki de görünen ok. Şekle görýän bolan şu wagt görünen ok. Häzir Murat Kurbanow gelmeli watandaşlar. Soraglaryňyzy şu wagtdan taýynap başlaň. Näme sorag berjek bolsaňyz, menim özüme berjek käbir soraglary. Barna hoş geldin, salam. Yok baka ha. Han görüň hani. Bir habar edin hani Merdan, näme etdika, efirini açdym ka. Han menem bir berden görüň, Murat Kurbanow gelmeli da. Can halyk go, Hudaýa şükür. Bugün netip bolsa sorag jogap alışjak. Sizden berip bilersiňiz, sizin berjek soraglaryňyzdan sorajakdym aýtdym. Kimin näil kellesinde pikir sorag bar bolsa, pikir galan bolsa, hökman sorasyn. Hökman. Yuwaş-yuwaşdan var, ýene Allahym rahim, oňsoň beýleki ýaşular şeýip çağırmalym ka diýende. Arada Muhammed diýe jülenem edipdik, soň ýene galdy. Menne häzir görünen ok. Häzirlikçe menne görünen ok. Bir Nadin efirde. Yok baka efirde diye ha. İbo hoş geldin, salam gowmyadalar. Armanjyk hoş geldin, salamu alaykum. Armanjyk, seni gördüm ben seni. Geleceğimin arkasında gilden oturan ekeni. Hüseynov, salam. Nur ağa, men oğlum ile Türk'te izini hiç gidetim gelen ok. Ýöne siz diňleýän öňden bäri. Köp sag bolun, minnettar. Ziyanow etdim açmady diye. Ondan soň bilen başa gaýdar. Häzir efire gelmekçi. Her kim berjek soraglaryny bersinler watandaşlar. Murat Kurbanow barada. Menem şunu sorajak. Mışmışlar barmyşyn, Murat Kurbanow maňa pul töleýärmişin. O konsulluğa aýdypdy, saňa şol etdirýärdi. Menem sorajak. Men näme üçin habarym ýok, siz maňa bir zat töleýän bolsaňyz, kime töleýäňiz diýip sorajak. Hemme gördü seni arka-arkaranda, ýaşanyp ýörmem ama ya. Awa. Esko salam, salam gowum da soňatmy gowmya delaňyt. Meniň gowuşdurany we meni bir efirim nemem bardyr, TikTok nemem bar. 950 ýetipdir, ýene bir 50 sany ýetse bar. Şonu müňe ýetse janlaýan o taýdan amaçjak. Näme üçin o taýdan amaçjak? Bu efirmi men pikirimçe jalyby, onsoň ýene zat edilen bolmagy mümkin köpräk. Belkim soňky döwürken keşfede düşen ok. Belkim efire sowgat padarkalar azyrak düşýändir, şondandyr. Ýöne beýleki de beýlek kanal täken tanalan ok, belki şoň üçin hem
Müňe etse bir 50 adam yetenokda. Onam gönepiri açyp başlajak da. Şu adam mende de görnenok Merdan. Han gepleşiverelanay olam häzir çykar. Gepleşigimiz bunun bir näçe günüňdi. Aslında men kiçirak 10 sekundluk video goýup aýtjakdym. Şolar ýadak dip bolun. Anaň iş başa gaýlyk bilen dernegiň görülmegi, ofisin tutulmagy, isletine bir wakalar meni ýatdan çykartdy da. Goşda arka plana resmini koyup reklama edip verenmi diýe. Berin, yani sıkıntı yok. Gelsinler yani saat 9'da. Men pikirimçe bilýärler artık da. Nesip bolsa dernek bilen hasam tanamayanlaram nemeder. Dernek süýlenem. Onun aşaram ni görendürler, gorkup görmäniň manysy ýokdugyny, ser onu kösenmeli, kösenýändigini. Sözünü näme diýe? Türkmenistanyň myşmyşlar var diýe, daşar ýurtdaklary propiskadan çykarjak bolýar, uçotdan çykarjak bolýar. Aňa profilimi o elime edip ber, şonu elime edip ber. O bolar. Beýleki profilimi goýuş tany açalmy. Türkmençilik 2020 ýerden şolam. Bugünkü tema goşda siz Murat Gurbanow näçe töleýär o temamy? Ýok, başga bir günden soralar, ýöne soralyň arasynda da halkyň kellesindäki pikirleri soramak. Nähip bolsa. Men ýene orada bir barlaýyn. Görünýän ýerde ýok. 3-5 minutdan gelýär Murat eke diýe. Öňe minnetdar. Bugün Murat Gurbanow geljek bolsa, sizde näme soralar bar? Hani soralaryňyzy alaýyn men. Kimden näme soraw bar? Ýoş-ýoşdan soralaryňy taýynlan. Yani näme diýilýär? Kyn soraw berelin, kyn. Nirde kyn sorawlar, näme kyn sorawlaryňyz bar? Şonu ýaly, ýöne aňsatjak sorawlar däl. Şu kyn sorawlary berseňiz, mene mu görýän? Sonuna gıdıklı geçecek gepleşik. İçinizde şuhöler varmy, başka nemeler varmy? Hiç içinizde şuha kalmasın, çekinmem. Soran men pikirimçe. Aleyküm salam, hoş geldin dünýäge. Resmimizi istemişler, addeldaklar. Resmimizi alıptılar. Men Merdan ol. Merdan goňmy, oňatmy? Gelýär Merdan. Tamam. Addelaklar resmimi istemişler diye. Barny sen bilen uğraşýar Türkmenistanyňdakylar. Näme üçinkä? Sen suratını isleýärler, sen telefonuny isleýärler. Men kini berädi aýtdym men. Çaňa diýip sorasyndar. Sen barnymy diýsin, men şuňlukça barny diýip jogap bererim. Tema näme gelýär. Tema yani häzirki neme situasiýalar, ýollaryň nädip açylmagy, nädip açmagy gözüňiz tutýar, nämesek açylar. Näsek halky şu kyn ýagdaýdan alyp çykarsa diýsen bar, maşgalalar pitirap bar ýa watandaşlar. Maşgalalar dagap bar ýa. Ana şoň öňüni almak. Nähile moto bir hile edip, ne şu maşgalalar pozulmalylar, dagamallar. Yaman köp wakalar, yani kitap ýazaýmaly wakalar bol geçip burada şu wagt. Hojalyklar barada, drama edip durda. Batyr Gylejip kyn soraw saňa Türkmenistan haçan düzeljek? Türkmenistanyň düzelmegi diýmek adamlarymyzyň düzelmegi gerekde birazjyk. Adamlarymyzdan başlamaly. Türkmenistanyň şu günküne gelmegi bir günne gelenok. Näçe ýylyň dowamyna gelen. Olaýam netije. Şu günküne gelmegimize sebäp bolanlar biz watandaşlar azakany biziň üstümizde ýük düşýär. Men pikirimçe şo taýdan başlamaly. Şöhrat salam, hoş geldin.
ünlü oldunuz Türkmenistan'da. Ya doğrudur, bolunur. Gönül hemçindir. Yo mening dostlarım da atlamam haber etti. Görýäs diýip YouTube'da da atda. Barno senin bilen uğraşýarlar demek ki seni seviyorlar Türkmenistandakylar. Emmetine sevap tu sevilen gowşup diye. Yusuf Karaman salam aleyküm vatandaşlar. Diptir salam salam. Salam Ruslan Hocagelliýew. Yani biram isim soy isim eger ödüňiň kolsa biraz ütködäň o vatandaşlar käbirlerinde. Gerçi men ara soňky bir aýymy, 2 aýymy Türkmenistanyň içinde aktivistleriň öýüne barypdyr, azar beripdir diýip dogry maýslam gatyr eşdenmok. Ýöne o telefon nomerymy soraýar diýe, nirde näme iş etýär diýip soraýar diýe ýöne gatyr azar beripdir onu eşdenmok. Öýüne baryp kapyny kakypdyr, barypdyr, şeýdipdir, beýdipdir diýip mene eşdenmok. Esasanam ýüzi açyk däl tapady. Aýny müňlerçe boldy da näme haýty biriniň ol, haýty birini bulary ýerlap nemesin. Bakman sonra ýurdu etmek üçin bar işini gara goýup bar güýji bilen çalışmaga taýynmy. Sonra ýo tagym bar güýji bilen çalışjam kara diýen men töwereme görýän köplenç YouTube'da köp video goýýar da şonuň köpsini men gözlemem görüp geçjem okda. Intaga gelen ok Merdan görýän bolsaň meni Merdan. An habaretany Murat Kurbanow gelmeli häzir. Berjek soru bolanmady taýynlyk görelim şu wagtdan. Ondan men Murat Kurbanowyň alyp barýan işinde bir zat görýänne başardygyndan siýasaty nime diýär tankyd edýär. Yani o grup beýtge, olar beýtge diýip oňusyny ýok gere zadaýdan ok. Özü barada tema çıkan üçin çıkıp jogap berýär. Oňa da haky bar diýip diýsen. Bir oň arkasyna gürlenle oňa da ýem jogap haky düşýär. Türkiýedäki adamyň jan sagmy işläp bermi diýip soraýanlarmyş. Tel nomerimi soraýarlar migrasiýa. Ha. Jan sagmy işläp bermi. Onu o taýdan soramaly. Läle sorajak bolsa bärde konsulluk bar ha. Bärde konsulluk soramaly lämon. Mert İstanbul kim ol Murat Kurbanow diye. Murat Kurbanow DWT partiýasynyň partiýa bolup gitýän kara şu. Aýny şu Demokratik Watan Türkmenistan PAO partiýasynyň lideri diýip hasaplanýar da. Jaň etdim merdany kaýtlar gelemiş Murat agaň hiç gep bilen işi ýok diýe. Şoň hiç gep bilen işi ýok şonsy gowda bizem şonu gowurýarsa biz. Öz aramyzda ýalňyşlyk gözle oturan manysy näme? Ýa tapdyňam-da bir-birimizi düzetjek bolup bermek gerek gel. Yani her kim öz bilýän nedje, dogrusu nedje. Murady gep paýdalanýar ýagdaýyndan medeniyetlice jogap berýär. Awo, men şol häsiýetini görýän Murad aga. Oo, salam amca, salam, Superman näli? Tamam gelen ok. Ýa-da görünse men zaproti berjek. Ondan neme der? Taganowa o zaman yarın mangalyň ýanyna hömet ederim okey. Mana da gelsin sorular var. Hökman berin hökman. Mana tekim çay mı kofe? Cappuccino diýer abi. Şonu ýalytsana ingowy. Cappuccino. Murat Kurbanow onu ýaşmynda işleýär. Nime TikTok ustana edip yetişmedim ka. Neyse şuun gelirim ka diyen umidum var. Şuun yokman gelir. Onun etmeli işleri her kimin bir hilek yönü hemmesi neticede halkı oýunuş şereketine peýda berýär. Biri misal üçin has batyrgyrak geplärak misal üçin adamlara şonu öwrenşdirýär. Biri
Listovka paylaşacak bolýa biri ha biz derine açıp da edip adamlar bilen has için cevizleşip elbette barmaň o taýyk, görünmäň o taýyk diýmeklere mümkin bolun. Durmuş da kösenen wagty ýüz tutmana başga gapyda ma ýok, ýani öz aramyzda cevizleşip öz aramyzda kömekleşmek. Şoň üçin men pikirimçe watandaşlar birazjyk günüm gowy diýip gezmäliňde. Haçan näil gün we görkezjogy belli däldir. Ýeli. Ay, Ýeli. sadece bu yayda bakalım. Sonra bunu boklar diyor. Bilem o. Ýeli. Sonra bunu boklar. Vatandaşlar şu gün var etli bir naharmady wady bolun bişirelik 4 saat gaýna dolu var. İni ne işipdir var. Salam maňa da göýök çay diýe. Ertir gündüz bir işim aladam var. Öýlen nesip bolsa bir gazetneme interwiu bermekçi Nursultan ikimiz. Olam siz eştiň. Başga näme? Ay şolar ýaly günlük işlemiz dolu. Derneň içine stol, kanepe, koltuk, diwan, şu atlar berjek biri var. Oň bilenem bilemok. 3-nji gün aýyn görüşäýmesem, onun närim dolu. Goňşuň başyna gelen musallat ýetiň başyna da gelip biler, adamlar şoňa düşünmeli de. Hawa. Flash diye vatandaşlar, flash gazete. Şoňa ne diýip bolsa, ertir bir interwiu bermekçi. Aýny ýuwaş oňa berer, bu gazete berer, başgasyna berer, ondan meni gireşler, oňa berer. Şeydip ýuwaş tanadar da halkyň kösenip berýänini. Bilmeýän illeşlerem bar. Otaň näme dernege şo saýada bir kömek etseler bizem illeşlemede edebilsek. Neň berksi Türkiýede de bar da şol. Misal üçin pandemiýa sebäpli jaýynyň arendasyny töläp bilmedikleri käbir dernekler, wakflar ana şolar gowy kömek edipdir da. Şoň ýaly biziň bir neme de kösenip berýänleri türkmenlerimiz bilýär ha. Kim kösenip ber, kimiň ýagdaýy erbet. Ana şolaram siz ýerleşleri ýetirseňiz ana şonu biziň kömegimiz deger. Intega çıkmandır efire. Fulün tek vatandaşlar şol neme şol açılsın. Indikepde da nesip bolsa açılsın. Şonu dernek hatawyny men goýar. Ana ofiçal näde gelip başlasa kim bolmaz. Studentler üçin näme edip bolar? Studentler üçin ne edip bolsa nemedir? Yani stipendiýa baglap bolar. Belki şu ýaşaýan raýonyny mysal üçin kösenýän bolsa jaýly meselesi bar bolsa, şu taýynyň kaýmakamy bilen gepleşip bolar, jaý meselesinde kömek etjek bolar. Şoň üçin dernekde has köprak aktiw adamlar gerekdir. Birinji bilen un ýok, şeker ýok, aljak bolsaň hökman ýanynda bir poçy zubnoy pasta almaly bolýar. Gazetlerge online'a geçmelmiş diýenmişmiş bolýan barmy? Mene eşitmedim barmy? Şöyle enimizden gerek kömek bolsa etjek. Edelin ýani haýyr sowap ya dernek aslında da birazcık Allah'ın rızası için edilen işler de derneğin işler köpüsü. Halk için, vatan için. Yani neme ýaly
Robin Hood'un bir görnüşde baýdan alyp garyplere dagatýanda. Ýa-da ana şo bolýar-da. Türkmenlemede de hatta eğer biz bu işler alıp barsak daşary urtdan grant da adam berilmegi mümkin. Ana olar ýa-da atlar bolsa onu has gowy zatlara edip biler. Yani dünkana bir çağajyk bar, operasiýa edilmelimi ýa ilik nakliýat diýe ýene diýe şerşerimde nemelerde düşüp gören iyileştirmede de belki elimizde eger. Kimliksiz galanlara ardanrak giriş çıkış edip bolar ýaly mümkinçilikler ötüp bolarmy ka? Nisip bolsa olam bolup biler, olam bolup biler. Şu kimliksizleri azatçak bolmalylar, birin etmeli lazımız. Be, merdan çıktı şu vatta özellik erişimi yok diye. Bu ne için böyle ki? Ana, geldi vatandaşlar. Assalamu Salam alaykum. Burada, komaya dayanır. aleyküm. Özüm ne? Nur olmuş. He, go da işte kovmuyordun da. Alo bakın. Sesimiz Sesim geliyor mu? Geliyor. Alo. Vatandaşlar geliyor mu sesi? Umut. Vatandaşlar gayret edin, can etmeyin. Gayret edin. Sesi yüzgâ olmasın. Salamu aleyküm. Yine salamlar adağa diýär. Salamu aleyküm hemmäge. Hormatly vatandaşlar, yine şu gün men Gowşudyň kanalyna, ýa-ni Nuryň kanalyna geldim. Nur Tamam. söz senden. Burada geleniniz için ören minnettar. Köp sağ olun geleninize. Siz bilişmede göre Fransa'da yaşayanız şeyle mi burada? Siz tanımayanlar var. Birazcık özünüzü tanıtsanız, nerede yaşayanız, näme iş bilen meşgullanýaňyz, seýap diýsem käýgiler tanany bolmaken şeyler bilen tanışarlar. Men Fransada ýaşaýan 16 ýyldan bäri bäri soňky 10 ýyl biznes edýän. Fransa gelimde molimçylyk edýärdim. Ýa-ni bir liseýde, lisey bolan tehnikumda molimçylyk edýärdim. Hem sportdan hem molimçylyk edýärdim. İki tarapyny alyp gidýärdim. Maşgalam bilen men Fransada ine soňky 11 ýyl biznes edýän. Ýa-ni kerhanalaryň bardy, köp kerhanalary bardy. Häzir soňky 1 ýyl men köp işlemok, öz işimi ýa-ni oglanlara tapşyrdym. Özüm gyrat çekirdim, şu politika işleri hiç wagt bermeýär. Ondan şoň üçin men häzir şu soňky ýyldan bäri politika dewlet hereketiniň liderligine, politika hökmünde men çykyş edýän, bir topar guramalar bilen gatnaşyp görýän, bir topar hatlar ýazýan, bir topar ýa-ni komandirowka edýän şu mesele boýunça. Şoň üçin soňky ýyllar men politika bolýan. Ýöne 16 ýyldan bäri çağrılar okap ýör, universitetlerde okurlardı. Bäde Fransada etaply durmuş, adam üçin ýasalan durmuş. Fransa dünýäde adam gymmatlyklaryny we adam hukuklaryny tatan döwlet. Şoň üçin birinji rewolýusiýa Fransada boldy. Şu ýerde jemgyýet guruluşy şeýle bir öňde bu sosial döwlet diýip hatap edilýär. Sosial bolanda İstendik wagtyň hökümetler taň gorlagy. İşlemeden, yani пособие по безработице berilýär. İşlesen hem ine çağırma pul ya da iş hakyň köp bolmasa üstüne goşýarlar. Umuman bäde adamlar 35 saat bir hepde işleýär. Şu 35 saatda eline 1250 eurodan 3.500, 6.000, 7.000, 10.000 çenli alýar. Eger de sen 35 saatdan köp işleden hepde, onda sana 25% yani her saatyň köp төлýär. Ýöne sen 45 saatdan geçmedilen üçüň. Sebäbi, ýerde ýaşamada sen ýa-ni işiň guly bolmaly. Maşgalan var, sportuň var, öz durmuşyň var. Şu ýaly bu gurulun döwlet. Ine şu ýaly, şu döwletiň we Ýewropa döwletleriniň köp zatlaryny men Türkmenistana ýa-ni hödürlüğe. San döwleti
öňe giden döwletlerden, jemgyýet kuruluşundan siyasi ýa sistematyny, ykdysady sistematyny, sosial sistemalaryny alyp bilýär. Ine mysal üçin biz Mercedes sürýärde, biz BMW sürýärde, biz ýokary tehnologiýaly maşynalar sürüp bilsek, diýmek biz şuň siyasi sistematyny, ykdysady sistematyny we sosial sistematyny urunup biler diýmek. Eger gerek bolsa ine Fransa döwleti kömek eder, deputatlar geler berik öwrenler ýa-da biznesmenler geler ýa-da jemgyýetçiler gelirler. Fransa öz puluny beýlik döwletlere, ýa-da döwletlere kömek edýär, öwredýär. Ýani spesialistler öwredýär. Sebäbi şuň sistematy öňüňden Amerikadan öňüňden. Murad ağa, ören minnetler, görüşüňiz ýaly watandaşlar. Indi soňky bir ýyl bäri giýjetin gündüzi edip, diňe işi politika, siýasat, olam politikany siýasat etmek üçin däl, watany dökmek üçin. Ýani halkymyzyň kösenjini neşe wagt 40 saat, 35 saat diýip aýdandadyňyz. Bizim Türkmenleriň şu wagt Türkiýede bolsun, Türkmenistanda bolsun hiç görmedik zady, eni de çenni. Şu zatlara şu derece getirmek için Fransa bilen Türkmenistan deňeşdirsek, Fransa şu uğurda görüş görkezdendir amrada. Şeýlem ýani alagadan hiç saat etmeýän halk hiç ýyl görüş görkezmän gelip durmuş ony ýa-da käbir tarih nemen bilýänden bilen bardyr ony azda känne ösen döwletler nädip getipdir şol 35 sagada ýani sagaty düşýän hümmetin möçberi beýik we şoň bilen hem arkaň ýaşap bolýar, geçinip bolýar, kärenläň hem töläp bolýar, gazyny, toňy çykdajalan hem kuchня nemeleň hem çykaryp bolýar. Bizde näme üçin günlük 12 saat işlemeli, hakykatdan hem Türkmenistan'da köp ýerde 10-12 saat işledýärler, ýerden saat 8-den, akşam saat 7-de çenli, 8-de çenli. Yani nädip çoňa şo derejeye ýetipdirler? Biz nädemizde ýeterdi ýa-da? Fransa döwleti 2 ýyl şoň uğruna ýa-ni soňky 110-120 ýylda bulup köp özgörüşler etdi. Diňe Fransa däl, bütün dünýä. Şoň ýa-ni duwa adam gymmatlygy, konstitusiýany, rewolýusiýany birinji eden Fransa. Konstitusiýany birinji kabul eden Fransa. Respublika döwletini birinji eden Fransa. Şu konstitusiýada adamyň haklaryny kanunlaşdyran Fransa. Adam hakyny gorýan, gurumlaryň açan düýbüni Fransa. Bular sebäbi adam gymmatlyklary öňe goýýar. Ýöne ine biz 150 ýylda bular ýerden kowlamanlar. Men şonuň üçin aýdýan her çykyşymda ine bizim planlarymyz bileýän bir gurulma sistema bar. Erbe diýişýän sistema. Erbe sistema, ýöne bir sistema bar. Bizim Sowet sistematyna ýaşadyk, häzir kişili sistema. Bu sistema diňe bir adam üçin edilen sistema. Indi bäde bir täze sistema geçmek. Täze sistema gün Fransa sistematyna geçilmek. Biz birinji gün orta Ýewropa döwletleriniň sistematyna geçer. Mesela Estonia, Litwa, Latviýa sistemalaryna. Ine şonuň iqtisady, sosial we siýasy sistemalary bize ýakynlar. Sebäbi 30 ýyl olar bir ýalak döwlet ýygalanok Sowet döwleti. Şolar 30 ýylda ine häzir Estoniýada aýlyk 800 euro. Ine häzir 1 kagal bolýar. Eýýär. Litvada 800-900 1 kagal bolýar. Minimal aýlyk. Şeýle kalkyl bolýar, bu 7 bolýar. Biz geljek 4 ýylda ine döwlete topary öz programmalaryna hödürliýär. Geljek 4 ýylda şol gün orta Ýewropa döwletlerini ýetmek we ozmak. Geljek 10 ýylda Fransa ýaly güýçli döwletleri ýetmek. Sebäbi biz olar derw ýetirilmek, ýa olar bir ýerde duranokda, olar öskün bolýarlar. Ýöne biz şol 10 ýyllyk taryhymyz, geljek 10 ýyllyk taryhymyz şeýle bir ötüşli, şeýle bir güýçli bolmaly. Ine mysal üçin häzir bizim jemgyýetimiz 0 ýagdaýyna, ýa-ni ötüşi 0-da diýsen bolýar, -1-da diýsen bolýar. Şol häzir 500-de galmazlar. Gysga wagtda 10 ýylda. Şoň üçin ine biz Türkmenistanyň prezidentleri näme diýär? Tehnologiýalar, täze sistemalar, tehnologiýalaryny getirýär.
Adamlar işliýär, ýani bir kiçik meçherde müň adam işleýär şu tehnologiýalary, şu zawodlarda ya şu liniýalarda, ýani gaz liniýalarynda, ýani ýürütülýän tehnologiýalar goýulýar, kontrol, ýani kompresorny we şolary kontrol etmek we gazy ýerden çykarmak üçin. Gazan adamlar bolsa, şu integrasiýa edilmän, şol integrasiýa edilen adamlara diňe tehnologik tarapy, ykdysadyýet tarapy edilmedik, siýasat tarapyndan ýani sistemalar gelmedik, sosial tarapyndan sistemalar gelmedik. Biz şonuň Ýewropadaky ýa Amerikadaky edýän zatlaryny edýär, ýöne biz şoň ýani dol meçherde peýdalanyp bilenok. Sebäbi diktatorlar hiç wagt ýol bermedi. Türkmenistan'ın prezidenti oldum. Dağıstan'ın olsun, Özbekistan'ın olsun. Vermez bize. Bir sisteman çalışma. Sisteman Yani çalışan ya, şu sistema teyada adımlar geçen yadayına bir topar okuwlar, düşündürüşler, sosyal agentler olmalı, gelip öýlere düşündürür yani şu an. Ulu burada meden. yani görüşmen Almandırlar da diýmek hiçbir döwlet Olur. şu wagtky gününi görüşmen Almandyr. Yani görüşüp alypdyr da. Yani alagadan şonu hökümetiň özi ýoş-ýoşdan gowlaş gitmändir de. Hemme hökümetde de hemme prezidentam diktatorlygy söýýär. Hemmesinde de söýýärler. Şo diktatorlyk wezipäni şoňa ýöne halky ruhsat bermändir. Halky görüşüp durdy. Has demokratik ýagdaýa getiripdirler. Esasy aň düşünjäň ösmeginde bolýar. Ören İlkerim. Yine bizi diktator hem haklarımızı aldı. Bizim haklarımız bizim yankı bizim yankı öz haklarımızı talep edişimize bağlı. Yine Rusya halkı onun bir diktatörü. Putin'in bir diktatör. Putin bizim diktatörümüzden beter diktatör. Yöne şolorun yankı öňe gidip goýulan nokody yani halkın öz kanunlaryny, öz haklaryny alan nokody bizimkiden uly. Şoň üçin Putin şo nokotdan geçilen. Yani ola demonstrasiýa çykýar, ola haklaryny talap edýär, ola görüşýär. Biz şu çakaçely, şu reçeli inte görüş görüyoruz. Biz näme diýýäsine? Biz diktaturany golýar. Biz diktaturanyň sponsory. Mysal getireyim. Yine Amerika'da, Rusya'da ya Türkmenistan'da biz korrupsiya pul veriyor. Demek biz şunu imit veriyor. Şu korrupsiya imit alansan ösüp gidiyor. Biz eğer korrupsiya pul vermesek, korrupsiyon sistemi yıkılıyor. Biz korrupsiya pul verenle biz şu diktaturan sponsor oluyor. Korrupsiya diyenimde yine sen bir topara olanlar var. Nemede İstanbul'da, Amerika'da, Rusya'da ya beylik devletlerde şular pasportlarını uzol diye 3,5 dolar verip nahara çağırıp eğitip şu yani rejimin adamlarından pasportlar, konsullar pul verip ulo diyorlar. Bunlar bize kömek etmek anardan dursun. Bunlar gayti bize karşı rejime pul töler, rejimi saklayalar da sponsor olup durur. Türkmenistan'da da şeyler. Adamlar burada tüzetecek olsa, haklarını alacak olsa gidip pul veriyor, ziyafet veriyor. Şu sistemanın neye doğru diktatör, korrupsiyon sistemanın yankı sponsor olup bizim görüşümüze kavat gelen okşalattır. Karşı geliyor. Yine şunun için benim halkımda yürüyecek olan hakları talep etmeli. Hiç kime pul vermeler, öz haklarını talep etmek için. Murada anne şeyle ýerleşmeden şeyle de bir soru vardı. Siz ni birazcık Türkmenistanyň ýalparan siýasat düşnükli onu aýyrmalymy, şonu halk bolup ötmelimi, talep etmelimi, bir da etmesek onuň öz-özünden gitmejegi dogurda. Indi şolaryň öz-özünden gitmejegini görýän toporlar döredi birgiden öz aramyzda ine biz ýaşlar hereket bolup çykdyk. Soňra men indi o taýdanam gaýtdym diýen ýaly esasy Oğuz boyu diýip bir dernek guramışdyk. Şoň esasynda da agdy birlik, çewislik öz aramyzda kömekleşmek. Indi biz Türkmenistan haçan düzelirkä diýip garaşyp oturup bilemizok-da. Düzelýänçe adamlar gyrlyp otýur, adamlar açlykdan ölýän wagtymyzda köseni ölýär, keseli bar, oňa hiç kim gollap berenok. Käbirleri yani internete çykýar, şular ýalyp bir maşgala aýal maşgala ýa-da erkek adam ýok bolupdyr. Şonu tanıyan barmy? Hostar ýok kendiýärler. Ana şolar ýaly hostarsyz ýerleşdirmeden bar.
Onu iň soňunda paher dünýeden gaýdandan soň internete çykýa, hostar baý bolsa alyň, bolmasa şol morgdan nemetdiýärler diýip. Şolar ýalyk derejä geldikde. Indi meniň berjek bolan soragym, siz bir näçe gedek şu dewlete topar hökmüni çağırışlar etdiňiz. Aeroportda çykalyň diýdiňiz, Türkmenistanyň içinde çağırışlar etdiňiz. Sentýabr aýyna ýene-de şolaryň başa barmadygyna näme sebäp boldy? Ýani näme üçin ýerleşdirmez çykmady siziň çağrışlaryňyzy diňläp? Ýa-da siz mysal üçin öz toparyňyzyň içinde belli bir çykjak diýen adamlar bolan üçin diýildimi ýa-da siz diýeniňiz üçin şonu ýaly çykylmaly edildimi? Ýani tapawdy näme şo nemäň şola iki nemäň tapawdy näme? Biram Türkmenistanyň ýa-da şu aýda Istanbulda çağrış edipdiňiz. Taksim'de yanlışmasam hiç kim çıkmadığının sebebi ne mi? Gatol soru. Salam aleyküm hemmäňize ýa-da salam aleyküm. Walek salam. Çykmaýanyň sebebi ol dewlete çağırdy ýa men çağırdym onuň üçin. Bizim halkymyz çykanok sebebi ol ynananok özi, ýeki özi çykany bilen bir zat üýtgerdi. Ýa-da 10 adam çykany bilen bir zat üýtgerdi. Ýa-da 1000 adam üýtgäni bilen bir zat çykardy. Olar pikirde ineserden Belarusya 100 000 200 000 çykdy. Hani üýtgedimi? Üýtgedi. Belarusya matal üçin üýtgedi. Häzir Lukashenko'ny sanksiýa berip ýa-ni külün çykaryp oturar. Görüyorsunuz, rejim Lukashenko ýykylýar. Ýöne rejim Lukashenko'nun arkasynda ul Rossiýa dur we milliarder Putin dur. Şonda da ýykylýar. A bizim Türkmenistanyň arkasynda ýa-ni Bermuhammedowyň arkasynda hiç kim duran ok. Biz birine inanandyk, biz özümize inanandyk. Bir adam hemme zat çalışýar. Birce adam. Müňlerçe adam bir toparda çalışýar. 100 miňlerçe adam hemme zat çalışýar. Ne bilim, esasy düşünmeýän adamy, ay men çykanym bilen hiçnat bolan ok. Hiçnat çödüren ok. Howa çykdykda ine 100 adam çykdykda hiçnat bolmady. Wagt şuraya ýaly otursaň hiç adam bolmaz. Bermuhammedow Sentýabrda çağrış etdiňiz ýalňyşmasam, sentýabr aýynyň näçesine onu öğrenişte 30'unu sentyabrına çeldi, yani çağrış ettik. Onu öğreniş sentyabrda o Safar Muradov'un öldürülen günü, ölen günü, yani şunu başlayıp çağrış ettik. Ve şundan çıkyalar bunu her eden Cem Türkmenistan oyuncu Alkord'un bir yarım adam çıktı. Her küçük etrafta, küçük arçınlıkta, küçük yani ovuçuklarda, ulu vilayetlarda gelýärler, bizim yani aktivistler kafelerde oturdu serilip. Gelýärler aýlanya gidýär hiç kim ýokdy. Beýler gelýär aýlanya organizowans bolmady. Biz bäýerde bir test etdik. Halkymyz çykýar. Haýsy derece çykýar diýip şonu bir barlak gördük. Şonu barlak gördük. Şo ýerde de iýmit ýok. Yani Novotlar, pulo çörüve, işe, yine şurayalı işe, çörüve, pulo Novotlar bolanlar dünyanın bütün halklar çıkıyor. Yine Türkmen halkı çıkan. Ne şey? Bir sebep. Birinciden hiç adı inanan, özüne inanan. Özünün birden çöt bilýäne inanan. Yine men her wagt masal ýetirem. Yine men gurulýan, yine men çykyş edýän. Men köp zatlar çalışýan. Yine men bir çykyş eden OBS vardı mesela üçün prezident dağda oturuyor. Yanına vardılar. Bir zatlar gül közmesek, bütün dünya bir yanlışlık gül közmesek, bu bizi iyiye herhalde deyip korkup başladılar. Yine şuraya bir adam çalışıyor. Sizin bir adam aeroporta baran yadayım. Ondan YouTube'a ya buraya çıkaran yadayım. Köp zat çalışıyor. Yine her Murat Düşenov. Yek öyle. Bir video material etti. Köp zat yükledi. Bir adamın ütkötçek zadi urulur. Seyredim. Yani Tesla'nı tapan. Murat Düşenov meselesinde bir Murat Düşenov agent diýenler emma bulan içinde. Yani yani agent yani men emkeme gulluğuna terörist diýsem agent diýenler var. Bu halk näme çıktı? Men häzir şu pikirimi bölmeýin, şu birinji pikir düşündireyim. Näme çıkan oklar Türkmenistan adamına korkan ok. Ben inne düşdüm şoňa. Daşnaklar Türkmenistanlylara gorkýar. Ýöne Türkmenistanlyga gorkan oklar.
Türkmenistan'a diňe bir zat ynanyň oklar. Şu bir zat bolur diýip. Sebäbi emheme gulu bular gorkutýar. Emheme gulu eger birini öldürse ya bassa bütün halk galýar. Tüm dünýä galýar. Ya häzir tüm dünýä seretdi. Ulu bir neme bolýar da, historia bolýar da, hemmesi galýar, kül bolýar. Şoň üçin prezident hiç kim ellemäň, gurulun edin, düşündürün, zat, gorkudun, ýöne ýanky gyrmaň diýip aýdýar. Ene men mysal getireyim. Ýöne Benim bir zat da garnaş da MHM gorkudy diýdiňiz bolýan MHM soňky bir 2 ay bäri biziň ara aktivistlerimiziň ýa-da ýene biriniň öýüne baran neştem zok. Özümüz ara şoňa şaýat bolduk. Bilem ok soňky dowr politikasyny üýtgetdilermi, näme etdilermi ýöne. Inni hiç sat bolmadyk ýaly gezip ýörler. Olan bir gowda aktivistlerimiz arkaýyn etmeli işini de bilýärler. yine dedim, men garnaşlarym Listopka paýladylar. Şol bir 10 metre tutulýar. Tutulýar Listopka paýladylar tutulýar. Tutulýar, 5 yıl oturdular, düşündürüşler erdiler, ýa-da aýtdylar, hemmeleri goýmadylar. Hani ürlüyen var mı? Hani çapım edip, yani bu arada bütün halkın önüne orta çıkarıp çapım ediyen var mı? Yok. Bizim kelimiz bu kadar. Niyem ki biz liste oku payladık, hükman bizi ürlümedi. Yok. Liste okularda niyem dik yazılır? Liste okularda konstitüsiyon. Bu oldu başka niyem var? Konstitüsiyon yazılır. Konstitüsiyon maddeler. Yine bizim halkımızda Türkmenistan'ın içine korkan oklar, Türkmenistan'ın içine hiç nadejda yok burada. Hiç şey. Bunu pikir diye şu daşından gelirler, şular oňurlar, soň gowraşar diýip. Ondan biz goşular diýip. Ondan gerek gel. Eýýem üýtgeçler gidip dur. Häzir gerek. Egerde siz ertir döwlet guruluşyna işlejek bolsaňyz, häkimlikde, häkim bolup ýa-da ministrlikde ýoglaşar bolup işlejek bolsaňyz, ine häzir siz gymylamaly görkezmeli. Sizin aktivistiniz, sizin watan üçin işleýäniňiz, sizin ukyplygyňyz görkezmeli häzir. Ya bize baransoň o ýerde korrupsiýa gerek. Bütün köp adamlar çalışmaly. Kimin çalışanı kim olacak? Aktivist olacak. Yani onun olacak. Ol eýýän bir topa kynçylykdan geçip özüni suwd edýär, watan üçin ölüme taýýarlar. Ýene bir zat aýtjak bolýan, şu gün watan üçin ölmeli diýen zat ýok. Men watan üçin ölmäne taýýar diýenler, men gönaýgan şolar, ölmek gerek. Ýöne öz haklaryny almaly, manifestasiýa çykmaly, protest çykmaly. Boldy. Şoňa çykanyň bilen seni urup öldüren oklar. Bir şappa diýerdim boldy. Olaýan zat ýok. Onun näme bagly, onun näme rezultaty bizim çykyşlarymyzyň rezultaty. Eger biz çykmaýan bolsak, oturan bolsak, hiç kim çykyş etmeýän bolsa aktivistler. Häzir içinde bir zat eden bolsa, gupur tapret bir narda da ýok eder. Biz sebäp aýyp her bir zady biz hatlar ýazyp bütün dünýä görkezip dur. Lukashenko'ny görüp gorkup dur. Prezident. Şoň üçin aktivistler tuğulama öňüge öz nimelerini goýup, riske goýup, öz janyny, çağlaryny riske goýup, ýöne halkymyz ýerinden ýeten ok, halkymyz uklapdy. Bizim halkymyz pikir edýär, watan näme men çözem ok. Ol pikir edýär, şol özi kişiler ýöne pasolstwak oturan bir konsul, hökümetiň konsulu. Bizim üçin servis etmeli adam hemme zat pikir edýär. Ol kişiler, ol biz üçin servis edýän adam, biz ulu da, biz halk. Bir adam bolsa, edir şol ýaly, konsul ýaly adam. 2 adam bolsa, konsuldan 2 ulu adam. 3 adam ýanyna barsa, talap etse, şu konsulun bolşundan 3 ulu adamlar şol. Şoň üçin biz talap etmeliyiz. Biz barmaly. O näme diýip, bular bize beýle jogap berýär. Näme bular düşünüş berme? Adamdan ödünne, çözüp adamdan ödünne. Güne bizi men size aýdaýyn. Egerde şeýle seýretsem 30% güne diktatorda, 70% güne bizde. Biz rejime pul berip saklapdy, biz korrupsiýa pul berýär, biz onun sponsory, biz öz haklarymyz üçin görüşemdik da pul berýär. Mundan beter näme? Bir de görüşemdik,
tersine golýar. Şoň üçin men haýyş edýän hemmelere şuňdan başla. Şu öz haklaryny bar ede bir köpek berän, talap edin. Şular size pul bermek. Şunça wagtlap sizin işleriniz pasportdan çalışmadan bağışlama sonra peni ştraf tölemek şol pulda ýürmedi. Biz onu bermeli. Meselem şu ýerine vatandaşlar gayret edin, can etmeň, neme dotýar. Yani meselem bir da şu wat Thomas Passley okuw ýerler. Näçe $1000 berişip da edip bir derek bermeň mysal üçin. Bu hökümetiň näçe wagt dowam etjegi belli ýygyňyza, ýygyna şo puluňyzy alyp bilmersiniz mysal üçin. Bir derek bermeň, şo beren puluňyzyň kime gitýänini bilýäňiz. Haýsy sistema gollaýanyny bilýäňiz. Şol çağaňa häzir ýamanlyk etjek bolsaň, geljeňe ýamanlyk etjek bolsaň şo puly berseňem beräý, ýöne şo puly alyp bileň dowunny watandaşlar. Täp diýsem, inni bu arabanyň tigiri jegilla urdy, jegillap durandan bu daşynda halk görkezdi. İçinde halkam ýoş-ýoşdanana görkezip dur. Yani şoň üçin men pikirimçe ine şular ýalyk girdeji çeşmeleri bar da, ödem krupny girdejiler. Yani 20 tane institutun hersine näçe sanak okuwçy alynýanyny hasaplasaňyz, olaryň hersinden $100,000 alynýanyny gözeňe tutsaňyz, ol $1,000,000 geçip gidýän puluň görüň gidýär. Yani berme, töleme, şo puluň bu hökümet gaznasyna girmeýänden bilýäňiz. 55 Bu min murat. adam talipler her ýyl institutda ýer. 55. Pardon, 55 min adam okuýar institutda talipler. Onun 45 mini, yani 3 ýyl işe tehnik okudu. Jeni 110 min adam okuýar, talipler. Başka illeşler berjek soruňyz bar bolsa soruňyz berin. Diýmek onu murada ne şu wat ýollar ýapyp saklap otýar. Inha aşsak bilen näme çek bolýar? Yani öňümüzdäki syýasy ýakyn syýasatda nämeler garaşýar türkmen halkyna. Yani Türkmenistany şeýdip men özüm oturup pikir edýän, prezidentiň ýerine oýup pikir edýän diýen men ýolsa ýapyp saklap oturanmy maçara del halkyň gahargada üniversitede mewjudya, üniversitede gahargada üstüne minýär. Üstüne de ýoly ýapyp saklap oturup özüne peýdaly bähbitli ýeri ýok. Giden goşulmajak adamlar, şu işe goşulmajak adamlar aktivist olup goşulup gidip barýa-da. Näme üçin şonu da şo bir enligini gaýtalap, ýol ýapyp saklap, indikay diýip Allah halky şeýdip nire ýetirjek bolýar, näme ýetjek bolýar, ýakyn geljekde näme garaşýar bize? Birinçi, men aýdym, näme ýollar ýapdy? Ýollar ýapanyň sebäbi, daşynda işleýän adamlar näçe köp bolsa, şonça Türkmenistanyň köp puly gelir. Şonça da Türkmenistanyň içinde adamlar iş vermeliler, tille döwmeliler, sosial sorunlaryny, ýani hal maddi ýagdaýlaryny çözmeli. Antat bolýar. Gözüňe getirin. Diktator 5 milyon halky bar. Şoň içinde 2 milyon, 3 milyonyň daşynda. Eger 5 milyonyň içinde bolsa, olar iş vermeli. İş bolmasa bular zabastovka eder, bırak ederler, uğurlap başar, maşal eklemeliler. Ahçanlar 3 milyon daşynda bolsa, şolar her kim $50 geçiren ýagdaýynda da $1,5 milyon. Häzir ortaça $100 geçiyor. Amerikanlara $500-800 min geçiyor. Ortaça alsam da men hasap etdim $200. $200 bize daşynda minimum diýende $1,5 milyon hap bar. Şoň 1 milyon geçiren ýagdaýynda da $200'dan 200 milyon bolýar. 200 milyondan 10 kat köpeltsem 2 milyar 400 min arasynda giýilji bolýar. Ýönümrada şeýle bir adam ma? Şu an Türkmenistana aýdaly Türkiýeden gitjek adamyň sany 10 min adam bolsa, Türkmenistandan daşyna Türkiýe çykjagyň sany 100 min. Yani onun 10 etseken. Yani ol ýol ýapanyň manysy ýok, ýol açsa berden 10 min adam gitýär. Oňa derek otaydan 100 min adam barýar. Yani şu taýdaklaryň köpüsini ýakitjek diýsem giden ok, täp diýen iş ýok diýe, eklenç ýok diýe. Gitjek bolýanyň köpüsi hasta, aýal maşgalalar, eneler ýa-da çağalar, çağasyny küýtänler ýa-da ýene tasy ýakyn hostary agyr ýagdaýa düşenler, insan kuwwatyna, pursatyna ýanyna bolýanlar ýöne Türkmenistanyň içinden çykjak bolup
3000 4000 dolar bermäge taýyn adamlaryň bardygyny eşitýär. Bärdenem şoňa görä 1000 2000 3000 dolar berilýändigini eşidilýär. Yani birini aktif siýasatda bizi ýüzümiz açyp görüşüp görümsoň bizi biziýarlary mudak etdiler. Ýöne beýleki sesini çykarman gowuk etmedikleri olary pullak etdiler. Yani gowuklaşmasaňa pullu gidýär. Gowuklaşsaňa mut gidýär. Şimdi ben çok fikirmeydim. Zaten bu ne açık yolu bekledi. Birinci ha yolu bekleyen ki daşından gelmedi giyilecek. Bizim o giyileceğini kestik. Haş ettik adamlarımıza. Yani pul geçirmeyen. Ümüm yani koronavirusun bakanlıklarında köp adamlar azaltı geçiren pul meşhurluğu. Bizim haş ettik durduk. Biz hakiki Türkmenistan'ı yani bankrotluğunu görüyoruz. Yani Türkmenistan daşından gelen pulların hatavına içki adamın hal maddiyadayla çözüyor. Diýmek hökümet avtonom işleýär. Diňe TV goýlyklar gazanyp alyp, ýani guruluş biznesini edip, ýani prezident şondan pullary daşna çykaryp, milliardlar ýygnap Ahmetçalyk bilen Türkmenistanyň kaznasyny ýaýyp ýördi. Haçan bir daşnan keselmezde biz görkezdik. Daşnan pul ýok, indi Türkmenistanyň içi bulaşdy. Gatylaşdy. Indi bu esas maksat näme? Näçe açyk açdy yapdy. Bu ağırlık politika. Biz Muhammed'in ağırlık siyaseti. Bu ağırlık siyaseti 2007'den beri geçti. Hem yerde şey ağırlık gidiyor. Açık inatçıyan, her yine 29 May'da Aşgabat'ın 140 yılını geçirdi açıyan, o geçti, bir kısa reifetti, yaptı. Yine her 30 yıllık kolya yaptı. Bir tarafının 30 yıllığı yine şunu geçirelim, onu sonra açalım. Şey vakit çekiyor. Bunun esas maksadı kaçanla ağır atlaşık açılsa adamlar daşınlar gelip içine adaletinin bağdırını buraya sistema bolmalılar biz başka sistema geçmelilik yani ki adamlar revolt ederler yani revolüsiya ederler diye korkuyor. İkinci esası bakana yine 10-20 sentyabrda halk genişini geçirir. Hem halk maslahatı hem meclis. Şu yerde bizim görüllü diýilýän ýaşlarymyz ortağa çykyp, ýani Bermuhamedov oğlunu prezidentliğe goýarlar, ýani maslahat bererler. Şu maslahatdan kabul ediler halk giňeşiniň üstü bilen bu oğlunu prezident eder, taýlanmaly bolmaly. Oğlunu prezident taýlama üçin ýol ýapsaklýar. Yani şeyden bilen ýolu ýapsaklany bilen prezident edip bilýär-de ýolu açsa prezident edip bilmeýärmi? Yani ýolu açaýanda da. Bu açan ýagdaýynda Nerede täsir edip bilermi biz halk bol? Rejime hok diyor ya, ýolu açan ýagdaýynda. Adamlar gelip inni buraya halk giňeşiniň üstü bilen bir kanun taýlawsyz, oşu ýyllap taýlawsyz inni ýani ýol başy taýlatmaz. Häzir şu içki adamlar gorkulyp saklap aýdanyny etdirip bilýär, hemme bir kanunçylygy etdirip bilýär. Şu meçhurdäki adamlar bilen ýani Türkmenistanyň halk giňeşini geçirip, onu tasdiklap, oğlan koyup, oğlan birinci jest eder, ýani ýolu açan o açyk konversatsiýa o ýani çalışmalar ağırlık çalışmaları öpülen o şey diyorum halkın bağrından çık bolýar. Ýöne bolýar. Yine bir soru. Şu taýda Vendetta diýip bir ýerleşime soru beripdir. Murada siz İstanbul'a gelip konsulstanyň öňünde ruhsatly çykyp protest etjekmi halkyň öňünde durup diýip sorapdyr. Biz niýede evde protest bar bolsa biz barjakçylar. Ine häzir Amerika bar. Amerika'da ayın 20'sine, 21'ine, 22'sine, 23'sine, 24'üne protestler olur. Mümkün 20'sinin en olur protestler başka şehirlerde. Yani şunu getirişiyor. Eğer İstanbul'da protest olsa biz barın tutmaz. Men barın tutmaz. Ruhsatını alırsanız barın olmasa biz bir devlet taptık. Bu devlette protestler şu merkezde geçerken ruhsatına şu devlet taptık. Yani şu devlette yani atrabot getdi, şu yerde iň güýçli protestler geçirecek olacak. Protest olmasa bolmaýar. Ýöne daşynlak protestler ol diňe içindäki protestler güýçlendirmek üçin. Biz daşynlak protestler diktator ýykyp bilmez. Ýöne içindäki adamlary ýani ruhlaryny aldyrmak üçin.
Şolara Efirime de Türkmenistan'ım görüp başladı. Muradağa 82 adam var. Edir şu vat şartlık şehifi sessiz alma. Vatandaşlar yazsın oğlum. Yani Türkmenistan'a şu vat yetti bizim ediyen gururumuz. Şehifi yarlar yönemeğine gelen o. Anladım. Buyruklar esasında hareket ediyen adam. Neticede Türkmenistan hükümeti yani halkı bilen beyle derecede düşman olup neye çabata gidipler ka? Yani halkı bilen bir hil düşman yani hareket ediyor da ne elinden gelse şol başındaki halkı içindeki bilen duşturmacak bolyam ya da gözünün çıkardı minni şu halkı yani şonu edip biler misal için başındaki halk bana gerek gel bana şu içindeki molya edip biler misal için şu hakkı var mı ya da şonu edip biler mi şolar ya barda ya da bizim halkımız şonu ruhsat verer mi? Ya gününden ine bir Muhammed'in gününden kokşak. Onu dine aktivistler der, onu yani TV vatan bütün dünya iqtisodiyoti globalizatsiyada tehdit ediyor. Sebebi terdim. Buğday 30% yığılır. 30% yığılan buğday biz hesap ettik. Şol 60% yığılan yadayına onu biz bu elemeye gıtçılık bilen geçirdik yılı. Yani Ha, 30% bilen biz geçirdik. Oktyabrdan başlanır yani gıtçılık. Yine şu önkü gıtçılık novatlar dağıttır. Diktatörün bar yerine her vakt novatlar olur, gıtçılık olur. Diktatörün bar yerine her vakt söz alatlık olmaz, adam hiç vakt alatlık olmaz. Şoň üçin diktatura yıkılýar bizimki. Yıkılıp gelip oturuyor. Serdim, şuun kuunu alın, mahal için 28. iyun yerine, 27. iyun. 1. yanvar alın. Ýagdaýda has kıymış gibi olur. Ama dine aktivistlerin aktivliği değil, globalizasiya, bahalar, hemme da tehir ediyor. Bizim eden adımız, eden in aktivistlerin eden adı. Birinci, Berdi Muhammedov kimlerin bütün dünya okudu. İnnim o kredit verecek adam yok dünyada. Даже biznesmenlerim kaçıp başladı şunu. Neyemçi? Ya biz gül közdük. Yine biz barar. Hemme berden kreditler prosto bozulur. Yani durulur. Yine korkup başladı adamlar. İkinci, biz halkımıza gül közdük. Şu Berdi Muhammedov'tan häzir değil, bir yıldan değil, sonku yıllardan değil, 10 yıllardan değil, hiç vakt kömek olmaz. Sebebi öňüm yok. Öň ýöne aktivistler hareket etmeýän soň aktivistler bilmedi. Indi biz yani yüzünü açtık. Şun hakiki hareket etmeyenler. Yine häzir kriz vakti. Näme etdi? Hiç şart eden o bir ýarym ýyldan beri. San tehnologi bir gürledi boldy. Şoň tamam mı? Ya bir pudo galdyrdy. Ya okujalyk galdyrdy. Ya da nebit kağıt galdyrdy. Ya bir ýere gidip şöyle giyjegini işläp şu pudo galdyrdy. Yok. Muň ne tejribesi var, ne okuýy var, muň ne de kadrlar var. Hemme daha şu öykü bolemini yürek durumda darladıp näme şuňla indi geljegine garaşýarmy? Näme geljek garaşýarmy? Hiç şey geljek bolmaz. Şoň üçin bir muny gatçat ýagdaýda çalışmaly. Näse çalışmaly? Şonça çat bakly durmuş alyp gider. Ine şu her gün biz şu çalışmada şu gün bakly durmuşymy diňe bir adamdan barymy ýitirýär. Ine şoň üçin hormatly watandaşlar oyunumdy. Garaşmam şu diktatordan hiç nada. Gugluga. Öňüm ýokdy. Ýönetilen gözüňizi ýank baglap gelýärdiler. Biz häzir sizin gözüňizi açdyk. Ýok hiç nada. Ine mysal ýetireýin. Murada bir Şu mut böyle bir mut neme geçen nemede şol aeroportda men gün efir edemde şu taýdaky konsullugyň iş ýary bilen duş geçiremde men nidi seniň diýdi şu satlar näme üçin ýetýäniňi kim etdirýänini bilýän diýdi maňa. Menem aýtdym kim diýdim, aýdyň diýdim, kim maňa etdirýär diýdim. Maňa da gyzykly, men özüm çykmadym da bir meni çykardym kan soň diýip. Men dedim bilýän diýdi, şonu diýdi, sizi etdirýän diýdi Murat Gurbanow diýdi. Yani Murat Gurbanow diýdi, sizi etdirýär, size pul töleýär diýdi. Siz maňa pul töleýäňiz Murat aga. Yani menin näçin habarym ýok, eger töleýän bolsaňyz, kime töleýäňiz Murat aga bolmasa? Yani näçin beýdiýärler bir de. Ya diýmek, sizi potensial şu işleri başaryp biljek bir topar ökmünni görýän bolmaly, onda olur. Şu derece size ana millerýändigini görkezýärmi? Konsulluğun dedim. aydan sözü şol. Bizim aktivistler sonunda Türkmenistan'da aydiyalar yine Gurbanow sizi ettirýär, gelmez öýdi. Biz
mümkinçe tapdığımız var. Bir karış var, kaçan diktatör yıkılar. Mümkinçe tapdığımız biz bara. Biz emhemelerden, beylikten, rasiyelini erip görür. Näme iş edenleri, halka karşı hem rahat görür. Şoň üçin biz görüşýär. Indi pul ýagdaýy. Terdim. Hı. Men her ayda ýa-ni öz ailemden bir bölüm goýýan. Öz işlerimi. Ýa-ni komandirovka gidýän, ýa ol Strasburga bak gelýän, ýa Brüksel'e barýan, ýa-da Wiena'a bak gelýän, ýa başga däldäki ýa-ni şäherlere bak gelýän Eurodeputatlar bilen görüşýän. Hatlar ýazýan, çykyşlar edýän. Bar çykdyjy diňe özüm. Şu ýerde bizim zakazçymyz, ýa biz kim üçin edýär? Biz halkymyz üçin. Eger de bizim halkymyz pul bermese, bize pul berýär. Dünýäde liderlere pul berýär. Ol hukuk gorayan gurumlara pul berýär. Eger de men pul almayan bolsam, men näme pul, ýa-ni goştana berýär. Nirden alyp berýär? Sebäbi bizim edýän işimiz Grant gaty zat alındık hiç yerden, doğru mu? Siz grant da adam alındık. Yani şu ediyen. köp. Bizim halkymyz ine tez dur. Şoldan sorak görüm. Kim pul vermeyene tayin, devlete hareketine ya da yine hoştanın hareketlerine. Bizim hareketlerimiz güçler yani. Kim? Yine teknik adam olsa şunun doğralı bir 5 adam diye menleyip aydar garanı hiç adam değil. Biz hiç kim mecbur edem yok. Sebebi şu görüşler men görüşümde, sen görüşümde, halkın görüşü. Biz öz Yo. bəxtliğimiz yok. Bizim men bəxtliğim yeterlik. Bolun mu? Bundan meter avraymam gerekke. Bundan meter men yani kazanacak darmam gerekke. Yeterlik sebebi men näme bulmaly? Bir onun meşinim var. Men bundan meter näme diýip? Indi bir rahat ýaşanym näme degem? Hiç bir pul degen ol. Men rahat ýaşaýşym. Yani näçe pul berseň, men rahat ýaşaýşym şonundan bulmak. Şoň üçin bana kim pul verdi? Hiç kim pul verdi. Halkımız kömek ediyor. Kıyamet olanlar kömek ediyor. Biz o pulları dine Türkmenistan'ın içinde oluyor. Yani printerlar Vatandaşlar atıyor. menin bir zat düşündürüyor şu ayda yani men Murad Ağa'dan hiç ile pul kömök talep edip ya da şonun nimeti bilen bu yola da çıkmadım. Aydın aýtjan sözüm bilen ertirkun eger şu aýtjan sözümüň tersine bir deliliňiz bolsa çykyp arkaýyn gorkadyp bilersiňiz hiç mesele ýok. Ýöne ine biriň edýän guramamyz şu wagt edýän guramamyza halk gollaw berýär, halkyň arasyna adamlar gollaw berýär, kimisi 300, kimisi 500, kimisi 1500, kimisi 3000, 5000. Her kim elinden gelen nimesini edýär watandaşlar, ana onu halk berýär. Oňa da halkyň haky bar. Halk isleýände berer, halk gollar, halkyň istegi bolmagy üçin halk öz etjek kararyny hiç kimden soraşman eder. Şonuň üçin yani bu taýda Murad Aganyň edip barýan işem, bizim işimizden hemmämizden bir ýol bolan soň, sepleşen soň belki şol edýändir, şol etdirýändir diýen pikire emele gelýän bolmagy mümkin. Ýöne Allah jana köp şükür sag bolsun halkymyzyň arasynda inni şu zatlara bir perwa etmeýän illeşlemimiz bar. Ýagdaý bu adamlar inni türkmen halkynyň gynanyp kösenip böröni görmek isleýän oklar. Gaty gowdat şulan bir men pikirimçe Murada ösüş mükadi pasaplayan täp diýsen. Mundan öň biz her kim özüni bilip ýaşaýardy. Inni ödüňe özümiz bilip ýaşamyz okda. Ýagdaý pestlere, maşgalalara kömek etmeligini bilip ýaşaýar. Yani hayal şimdi internette çıkıp duruna birinin çağatı, birinin gıydı, birinin eceti, ýagdaýy ýok, kösenip gör, ya da jaýyny pulunu töläbilenok, onu edibilenok, bunu edibilenok, ana şu zatlara inni adamlarymyz garada durup tereden ok. Şolan bir men pikirimçe opozisiýa näme iş başardy diýilen soraga o da jogap bolýar ka diýenler. Başga da burada yani ni biz umydumuzy öňküsi ýaly öňler umydumuzy kesýärdik de opozisiýa öz arasynda söwüşýär, ona gygyrşýar, beýtýär diýerler de. Indi näme de bolsa bir kelek toparlar, ýeneler aza kendi gepleşmeligini, gepleşmeýän bir ýerde durýandygyny düşündilermi ka diýenler. Şoň üçin Demokratik Türkmen Geňeşi diýip bir geňeş töredildi. Bir biläjekler birikdi. Hem aslında o çağırış hem bekşä aýdyrlyk bolýan. Oňa goşulmak islemeýänler goşulmady.
Olara da hormatumuz var. Her kim öz bilýän diye. Ýöne netijede agla böyle uşu Demokratik Türkmen Geňeşi ady bilen jemlenşik etdi de bu ýerde uje 8 san topar, 8 san platforma diýeli. Toparam buň içinde platforma var. Biri bir işler etjek bolýar. Şu atlar barda näme aýtsaňyz? Hmm. Şunu hatırladı. Ben her şu bir pikirim var. Yani Murat Urvanov Oğuzhan'a pul veriyorduk. Şu temanı götüreyim. Hasan'la siz eşitlenir. Yine Murat Urvanov ya Nuri pul alya ondan bundan pul alyalar yine şular Amerika'dan ya Avrupa'dan ya Anadolu'dan pul alyalar deyseler siz bir daha unutma. Türkmenistan'da şuraya imhemençiklerin ayda İfenoğlu etrafının bir küçük ovasında yaşayan bir ayal başkalar geline öz haklarını talep etmeyene barda sen Amerikan agenti deyip aydılıyor. Ol bir gül kuşlar sebep ol adam ne olsa biliyor ne Amerikanca İngilizce bir söz oluyor. O ne agent olduğunu düşünmedi şu hakları. Yani o Amerikan agentleri bağırdığını düşünmedi. Amerika devletinin bağırdığını bilmedi. Ne agent var? Sonra Aa. yani şu kuşlar kaçanla şuraya Indi gittiler. hakyn talep edene de sen daşarurdun appozisiýan agendy diýermeli bolýar da, onu şoňa bar ýa-da kim hakyn talep etse. Olar şu Agent ol Amerikanski dolarlarda yani zarar vuruyor ve Amerikan ekonomikasına kümüle ediyor yani. Yani durum duruşu. Onu bir Amerikan agent oluyor. O hemen düşünce koyuyor. Şuraya gül kuşlar atları üniterler. Akılak ol bir güçlü gerekleri yiyor. Şimdi yani sorumlu Türk insanın demokrat geniş vardı. Biz şu genişte bizim halkımıza görküzdük. Yine şu birleşme bolonuna kim bile sandı? Kim olaydı? Kıyınıp, soyunup, geldikleri kim olsa şu oldu. Yani onlardan tekim çıkmadı. Men onlara güne karamedem mümkün olur doğru dendir. Yöne bir yine birleştik, bir şu maslahatlaşıp bir artı ya bir zat kurnağımızda bir büyüğümü boğulla, yani bir uğru saklak diye. Awa. Adekvat bir yerlikli uğru saklak yani görüş yani. Yine şondan rejim katı oldu. Ön bular yani bir-birini uruşturup öz küçük agentlerini, devlet bayhanyalı agentlerini, şıhifyalı ulanıp birleştirip yani bir yerden uruşturup geriyedirler onu inni yani şul plan amalaşan sebebi adını birleşip başladı. Eğer yukarıda birleşip başlasa onu aşağıda da birleşip başladı. Şunun için biz hem vaktiye biz inni birleşip doğru birleşip bilmez. Yine şu bir maksatta, şu bir kavakta, şu uğurda biz birleşmek. Sen soyun ol, keriz ol. Eğer de sen hakiki, yani rejim arşı görüşen olsan, sen birleşmeli. Birleştik yani elimizi birleştirip stroy gelmediler. Her kim ölçe görüşümüz koordinirованно gitmeli yani. Bir uğurda gitmeli. Bir ekibimde karşılayan bir uğurda gitmeli. Yürekler, Şimdi şu pikirler, göňüller birleşmeli. Doğru. İlleşmemiz başka soru berjekleriniz bar mı? Misal üçin Murada şu wagt Fransadan ýangy bir illeşimiz diýdi. Şo giýje günü bar aradasyny edip işläp edýäm ka ýa-da işiň arasyny edýäm ka diýip oňa da siz efiriň başynda jogap berdiňiz. Sizni şol öz hususy ýöredýän işiňizem gyra taşlap şol işler bilen meşgul bolýanyňyz, dogrymy? Başka da şu wagt ýollar nädip açtyrma gözüňiz tutýar? Nädip açyp bolar? Iň ýakyn, iň günlük, iň canly problemalaryň biri. Iň ýakyn problemalaryň biri şu wagt maşgala strukturasy pozulup gidip durmuradaga Türkmenistanyňky hökümete meger diňleýän bolsa, biziň şu wagt taşyndaky illeşlerimiziň içinde men arada käbirlerini diňledim de Türkmenistanyňky hojulugy da gap bar ýa. Ol oňlarda çagasy, psikologiyasy, ruhu taýdan bozulup, ejesini göresi gelip, kakasyny göresi gelip, olar şeýdip bozulup bar ýa. Käbirleri olar aňardan özüni ýany olar täzeden öýlenip
bärdäken başga birine baryp olar beýdip orta ýolda netijede çağalara diýen bolýar. Çağalar ýene tasyp, yani öwene bilen, öwe kaka bilen ýaşamaly bolýar. Ya bu maşgala iňuly berip biljek ýany berilip durda. Şoň üçin ýollaryň açylmagy hukman zerurmuka diýen. Yani bir ýurdun prezidenti nädip şeýle bir derejede kararlar alyp halky bölüp bilýär ýa-da şoňa bölüp durany seredip duran ministrler bolup bilýär. Şondan başga da. Nädip bolup bilýär şu zatlar? Dedim, bizim halkımız cemiyetini var. Cemiyet içinde en esasçıyan maşgala. Her kim alıp görsem, yani ya kakası ecesi var, ya da ayağı var, çağırı var. Maşgala da. Keviyle var, yani öğrenmen gelen ya da yetim. Olur az meşhurdu. Yani esası adamlar maşgala. Demek cemiyetin içinin 70-80% maşgala oldu. Türkmenistan'ın prezidenti Bikanun Berdimuhamedov, Bikanun prezident Berdimuhamedov en esası eden ziyaret Türkmenistan halkına ol pul oğlanlar. Ol şu bizim cemiyetimin fundamenti olan, cemiyetimizin fundamenti olan maşgalan dağıttı. Men bir çıkış ettim yürüyde. Maşgala vardı. Şu yerde ayıp geçendirim. Haçanla Türkmenistan'la maşgala niyemeden var. Haçanla bir adam doğuldu. Yine şonu yani inatası vakti. Onun garratası, garreneti onu akıl veriyor. Anlardan yeriyen akıllar veriyor. Yani demek şu akıllar yani maşgala yani iyidirler berlik geliyor. O şol yani bergen akıllar bozdu. O maşgala guruşunu bozdu. O maşgalanı ayrıştı. Yartın daşına koyup daşına koyun işlep çağatın görmen. Yani çağat 16 yaş ulu olup 16 yaştan soň baranna sen nämen bakdyňmy maňa bir zat diýer ýaly. Eýem aradyna ýa-ni sepleşik döwürdi. Eýem aradyna näraçyk bolýar. Ya da bir ýere gidýär işlemene şo ýerde işläp erkek adam köp aýalsy duruldy. 3 ýyl ýaşy, 5 ýyl ýaşy, 6 ýyldan soň bir zat tökman bolar. Ya gaýdyp gelme, ya masalan çykarma, ya bir zat bolmaly. Bu bir tebigatyň işi. Şoň üçin ine adamlar daşyna galýar, käwak bir ýagdaý bolýar, maşgala edinýär daşyna, içindäki maşgalasyny unutmaly bolýar. Ya-da tersine içindäki maşgalaty daşynakyny unutup, ýa-ni habar bolman soň maşgalaty başga bir maşgala bolýar. Ya-da ýetim bolýar, ya-da adam ýitýär. Gara maşgala durmuşy, maşgala guruşy bolýar. O diýmek, diňe maşgala, o diýmek aňyrdan gelýän bizim diýip desturlarymyzyň, bizim aňyrdan gelýän yani terve desturlar, terve diýiplerimizden bozulýar. Diýmek häzirki emele gelen jemgyýet halk ol yani diýip destur bozup, maşgala tarapy bozup ýöne bir toplum. Ol en esasy ýitki Türkmenistan üçin. Meň pikrimçe. Biz bu ýene de ýerine goýup bilýär, ýöne şu maşgala guruşyny ýitirsek, ýene täzeden şu maşgalany sepleşdirmek gaty kıymetli. Bir şeyle burada hatta Murada, yani bolýa hökümet diýeli biziň maşgala strukturamyzy zarba urýar. Biziň maşgala sistemamiz pozmak üçin, yani pozulany da şol öz wezipesini dowam etdirmek maksady bilen maşgalalaryň dagamagyny gözeňe alyp edýär. Diýeli şonu kabul edeli. Ýöne biziň illeşmede öz maşgalasy üçin azda kendi görüş görkezmerlermi Murada, yani sen ýene atan aňarda hostarlaň üçin ýa-da geliniň üçin ýa-da ýany ýollaşyň üçin ýa-da çağalaryň üçin bir adamlarymyzyň özleri birazjyk neme görkezmerlermi, ýani mysal üçin konsulluğa baryp soranyňda ýa-da hostarlaryň Türkmenistana ministrlige baryp soranyňda birazjyk tonuňy beýgeltmekmi, birazjyk gahar gadaňy görkezmekmi, ýa şu zatlary edip bolýar. Yani hukman bir aýnandy dup genjik gaýtmak därlänim, bir tonuňy bildirip bir gaharyň gelýänini görkezip bolýar ýa-da şoňa da biziň gaýratymyz çakanokmuka. Biziň türkmen halky şo derece gorkýamka, yani öz ýakyn hostlarynyň ölümüne de göz ýumup ýa-da şonuň bilen aýryşmaga da göz ýumup gorkýamka. Yani maşgala üçin görüşmek diýen zat ol iň adaty zat we ol erkek üçin hem, aýal üçin hem, çağalar üçin hem iň adaty zat. Yani şoň üçin
gahar gadap gelen adamlaryň näme sen bular ýa gahar gadap görkezýän diýenne, "Oý men maşgalam üçin görkezýän" diýendigine adaty zat bolýar ol. Ýöne näme üçin şonam görkezýärdik? Ýani şo derece biz kemale ermenler. Yani men fikrim çocuklar orada toğunun kaldırmalı. Toğru çözüm şartda kalsa. Diýmek, yani talep etmeli. Talep yerine getirilmedi. Şöyle durmalı, kaçmalı. Şöyle mesele söylüyorum. Prezident olsun, ya konsul olsun, ya pasol olsun. Onlar bizim tarafımızdan bize hizmet için alınan adamlar, saylanan adamlar. Prezident saylanan, yine saylanan diyelim. Şol prezident, şu adamları bize hizmet için aldı. Diýmek bizim pullarımız, bizim hükümet yani bayraklardan gelen pullar, bizim salgıtlardan gelen pullar, şola aylık pul diye. Diýmek biz töleýär şonu. Bu biz bolsa hükümet bizim için bir hudaýdan bir ýokary burada. Hükümetdäki işleyen tehel adam hükümete gelse jawap berip, şol beýle adamyň üstünde ýa-ni faraon ýaly gezip, olar komanda edip. Men bir videom goýjak bir çykyşynda Ukrainada şol hökümetin ýolbaşçylary velayetdaky. Şonu kabinetinden çykaryp musuru ýa-ni goýup gapagynam ýatdylar. Kostyumy da. Göközdiler. Sen hiç çözüm. Şonu musuru sapdylar. Biz size onu etdiýämiz yok. Ýöne şu mesele şuraya halk da kansa gidip soňra çeldirdi Ukrainany täze. Bizim Şeýle bir zat da bar. Yani Murada seret bizim halkymyz bara gorkorna näme üçin gorkýa? Kimi sorasaň aýdy aňarda maşgalanma, şoňa diýenelmän islämok diýe. Seret otursaň maşgala struktura paltalanyp otur, maşgala struktura aýryşyp otur. Yani maşgalasynyň ziýan gelmegininden gorkýan halk bir tarapdan maşgalasynyň ziýanyny uğramagyna da göz ýumup otur bir tarapdan. Yani aýryşmaga da razy. Şuýda bir aýarly onu mysal üçin kesellän bolsa erkek adam, aýdaly ikisi gelen bolsa aýarly onu bilen, aýarly onu agyr hassa bolsa, şoň üçin şonu Türkmenistana uğratmak üçin görüşjek gel, ýok, şol şuýda ölse ölüp geçsin. Yani şol aňarda hossarlar insan kinemesinde görmesin, arada durduna wat diýip bir gelenjeden başynda gelen zat şol. Bir hepde galanma, onun galanma ýa onu ýaşyny galanma aýdylanda, şonu uzak ýaşamaýar, şonu äkeden gyýyska watdy. Berden ýaşamana neme berilenok, çaklananok diýip de uzak ýaşar öýdülenok diýip doktorlaryň beren rapordy bar. Şondan soň şo gelenje pahir ýok boldum şuýdy. Ýöne şonu men şo gepleşigiň käwrilerine de şaýat boldum da Allahym rahim bilen bolan gepleşikleri şol esasynda da iki ýedek daýyn şo gepleşigiň täzen görmeli boldy. Sebäp diýsen şoň içindäki goýulan suratlary aýyrmagyny haýyşdylar. Şonu aýyrmasaňyz näme ders diýipdirler. Ay ölse ölüp geçsin, men aýarlawanym oňa derek meniň Türkmenistanaky hossarlarym ýüzüni ýere salanok diýip gepleýär da, ýa-ni hossary. Indi şonu hakyn talep etmegi, o taýdaky hossarlaryny maskara etmek diýip hasap edýän adamlar bar. Indi bir tarapdan seredýän maskara bolmak näme zat onu? Biz onu hemme zady bir-birden başlamaly. Ina şeýtseň maskara bolýan, şeýtmeseň bolanok diýip düşündirip başlamaly. Birinji klas çağa düşündirin ýaly. Ýa-da bulara mertlik näme, görüşmek näme, maşgalan üçin görüşmek näme? Bu zatlarymy düşündirin. Şu zatlar bilmeýän ýyleşsemiz bar ýa-Allah. Onu eger biz seredýän gorkusyna tesin çykaranok, bir tarapdanam aýryşmaga da razy. Aňardaky başga bir aýal bilen ýaşasa, berdäki aýaly başga bir er bilen ýaşasa şoňa razy. Şoňa razy ýalyk görünýär da. Olum maşgalasyny tutaratmagyna da razy ýöne şonu da sesini çykarjak gel. Yani onu bizim halkymyzyň ikisinden biri ýalan bolmaly şoň. Ýa maşgalama ziyan verer diýip sesini çykarmaýanlaryň onu olaryň gorkýanlygyny görkezýär. Maşgalasy üçin sesini çykaran ok bolýardy. Täp bizim maşgalasy şeýle de dagap duran hozurluklar bar. Şol ýollaryň ýapyklygy täpli, gidip bilmeýänligi täpli. Onu ýa-da biz maşgala diýilen sistema biz özümizde kän hormat goýamyz. Yani birazjyk ikisi bir-birini çelişýär da ýa-ni düşünjäň özü düýp manysynda. Biram Türkmenistan hökümetiniň şu wagt ýollary ýapyp saklap oturanlygy anyk fakt. Maşgalalaryň dagamagyny deper ýetirýär. Ýöne şoňa da görüş görkezmeli.
diýlenler meni misal üçin meniň öz şahsy özüm baradaýdy. Meni şu ýola iterýän zat şu zat boldy. Meni iterýän zat şu zat boldy, men şu maşgalam üçin görüşmäýinde näme üçin görüşeýin diýen pikir boldy mende. Näme üçin görüşmeler? Meni kösen adam meni näme üçin men hasapsyz goýmaly? Näme üçin onuň edeni arkasynda galmaly? Ana meni eden zat şo boldy. Sebäp diýsem şuňa çenli haýsy struktura barsagam şu strukturalar biziň arzymyzdan diňlemedi. Arşkaýdymy diňlänoklar. Diňe iň soňunda diýen zatlary da burça gawayan boly iň soňunda ay biz bilemzok okşol Aşgabatdaky. Aşgabatdan gelen buyruk. Ay ýokardan gelen buyruk. Bilemzok. Yani iň soňunda şoňa ölýär-de, olam näme urkadýar? Şol prezidentden gelýänini urkadýar şu buyruk. Diýmek prezident günäkär köp zatda. Ýöne näme üçindir prezident agyny açmakda gorkýan illeşdirmedinmi? O aktivist ol. Tanqid medya. Ýöne iýmende şu prezidente gedekde çekinýärler, şoňa diýetler. Gelen o ay o bemmedat prezidentde mi diýýärler. Häzir hökümet işçileriniň haýsyny tutup sonra çekip başlasan burça gawa ýa-da iň soňunda men başaramok diýär. Men başaramok, men elimden gelen ok diýär. Näme üçin diýär? Sebäp diýsen iň okurda bir piramidaň okursyna oturan biri var. Ana olam oň ýanyna bary bilýänem ýok, oň ýanyna derdini aýdy bilýänem ýok. Aýtmagym isleýän ok, halkyň derdi olary bäsindäkileri gatywr gazykly dälemeňiz. Iň soňunda men ýa hissat başaramok diýär. Men elimden gelen ok diýär. Men kän hökümet strukturalaryny gawat gelemde ana di surat workadaş suratdaky var şol edýär. Iň soňunda. Şoňa dedi sen gücüň etdiňmi diýe barda şoň aýdaý onu diýe. Iň soňunda. Indi näme üçin görüşem dok ýani maşgalany dagatmalyk üçin ya onu bize maşgala sistema gowşak döredim ka. Bolmasa biz toýlary gatnaşýar 3-7-40 diýip analyklar diýip ölün benneleň ýyzynyň giden sadakalary berýär. Şolar ýalak ölümi de hormat goýýar. Medeniyetimiz Türkmeniň medeniyetinde de şolay şeýle. Ýöne yüzlerçe belki müňlerçe watandaş taýda ölenler aňarda kosarlary bir hil baryp näme üçin meniň gyýdym ýa oglum ýa enem ýa atam ýoly näme üçin getirmediňiz diýip bir hil talap etmän oturan ýaly ola ölüpdir fakir borlay ölüpdir ölene kenä diýen ýaly bir hil oturan ýaly ýani ýalňyz aýtjak bolan zadymda ýalňyz düşünme bir hili görüşüpdir näme edipdir diýip biz ýa eşdemzok ýa-da sebäp diýsen geçen Türkmenistanyň içindäki ýerleşmelerin birinden soradym. Migrasiýa we daşary işler ministrligiň içinde bazar ýalak diýdi adamlar. Men şondan soň şo kanagata geldim. Bazar ýalak diýdi, adam marwa diýdi. Näme esasyna diýdim bolan ay şol gitjek bolýanlar, ýenetjek daşyna çykjak bolýanlar ýa-da daşyna kosarny getirjek bolýanlar zatlar diýdi. Koklaşýarlarmy diýdim, hi bir azadyk nemet ýalarmy diýdim, ýoklay görgürler diýdim, maňa degmese bolýar diýip duran ýalar olaň bar diýdi. Ýani şo taýda bir häzir Türkiýede şolar ýalat bolsa da şo taýda kosarlary uly gok etjegini bilýän da daşary ustaty garnaşlar üçin. Ine meniň öz gelinim Türkmenistanyň içinde bardy. Näme etmeli bolup etmeli taýynda şol häkimlige de bar gaharyň neme edip çıkarıp gaýdýa bar ya şäher hakimligine daşary işler ministrligiň bölümçesi bar. Ýergele migrasiýa gullugyna baryp gaýdýa. Aşgabatda gidip geljek bolsaň bir gapdalyňa 200 manat, 300 manat pul çıkarmaly sen. Ondan soň barmaly sen, ýene 200-300 manat bermeliň aýtmaly. O taýda sen minimum 500-600 manat rasod etmeli şu wetçilikde, şu kynçylykda. Ona medilmeýän maşgalalarken. Nälik bir düşünmeli ýani umrada bu zatlary nälik düşünmeli ýani bu bir daşynaky garnaşlaryndan ýüzüne uğraýdym ka ýa Türkmenistanyň içindäki ýerleşmemiz daşynakylardan ýüzüne uğraýdylarmy ka ýani ölenlere wahy ölüpdir fakir diýerler goýaýarlarmy ka ýani şo derejem ka indi bir adamyň garnaşlyk derejemiz şo derejem ka biziň Yok. Şöyle sen bir topur mesele oýdum. Men soru jogap berip başlamakdan mene diýerler. Muradan assalamu alaykum men Ivan. Aga TM'de gitmek için konsul işler $3,000 soraptı. Türkmenistan'a indi gitmek için yine $3,000 soraptılar. Ben olara bildirýän ýeri ýok.
Bildirýän ýeri ýok Murada. Olar senden $1000, $2000, $3000 ödüm gulaw bilen eşitdim. $4000 diýdi maňa. Daşynda aeroportda tanşam birovlaryň $4000 berdim diýdi. Yani bizim köpünçlü günümizden olar bir eklenjetmeli bilýär, bize kömek etmekden geçen köpüsü. Köpüsü diýeň ne? Yan sorunun en cevap verin yine soru cevap vermek için bir küplerde giyimden seyretmeli. Birinci, men pikirimçe men maşgalan var Türkmenistan'da şondan okuyan bu atmaskı. Nemçi? Ne sen maşgalan var? Sen çıkış etmiyorsun. Ne maşgalan çap ettiler mi? Ya men neme yok oradan açtım. Men doğan arnaşım yok mu? Men doğan arnaşım risk paylı. Nem orada çap yok. Ol bir ýadymyza düşen bolsa, ol Azat, Çemen, Agent Döwlet Baýhana, Gyýgyr ýady. Adamlar odat ýaňyr, ine misimde çykaryp. Men olary tutnamy getirdim. Aýda 150 adam ölýär. Diňe şu rejime bagly. Bir aýda. Minimum 150-den 250 çenli. Diýmek günne 5 adam ölýär. Şu rejime bagly. Nämçi yine soňky bir ýylda näçe hereket edildi, bir adam ölmedi politik üçin, aktivist bolmak üçin, ýa-ni doňarlaşy ölmedi. Ýöne günne ölüp durýar. Adamlar eýem otdy, otyýlar näme? Biz olary odan bolýar. Kersine, şu ýalam Türkmenistanyň prezidenti bütün jemgyýetiň esasy guruluşy bolan, ýani maşgalan düýüne palturdy. Bular yani ayrıştırdı. Maral taydan yatırdı maşgala. Inni ayağın getirdi bir ay saat derler. Neyli ayıptı. 30 yıl mı olur bilýärsiňler. Ya garnaşymda ya tokumda bir ýer bolýan da. Bak vuruş ya sen beýtme o maskara etdiň biri. Inni maskara yok. Inni käýler aýýar siz daşyna çykyp biz maskara edýär ya bizim garnaşymyz bizi maskara edýär şoň üçin ýa-ni etmesin ýa-ni. Oho, hormatly adamlar, bir gada düşünün. Türkmenistan, her bir Türkmenistanlyň içinde ýaşaýan, ýadaşyna oturýan adam bütün dünýäde ýertiden akşama çel masara bolup. Türkmenistanyň prezidenti ýa-ni edýän hereketleri üçin. İtin şekilini, itin medallaryny adamlara berýär. Ol ak maşinler bir topar bir kelle sığmajak bir psihik taýdan bir yaramayan adamyň ýa-ni hereketlerini edip hükümet taýdan ýa-ni ýolbaşy taýdan hereketler edip bütün dünýä maskara etýär. Biz mundan meter näme maskara ederiz? Siz maskara eýýän, biz maskara. Mundan meter biz maskara näme bolar aýdym. Şuň elini aýagyny ýa baglasan prezidentim. Ýene sen maskara etýär. Akularyny et berýär, halk ölüp durka. Her wagt bir haramlyk edýär. Bu aňydan bir psihik barmy adam. Şoň üçin şol adam şu halky moral taýdan ýatyrdy. Ýani maşgalan düýgüne palturdy, ýatyrdy. Iqtisadiýat ýatyrdy, siýasat ýatyrdy, sosial ýatyrdy, hemme zat ýatyrdy. Inni biz şol boyun alman, men aňarda maşgalan malay, men gurlaýan bilen o. Bir topar aktivistler gurlaýar, ýa maşgalaryny hem çapy etdiler. Ýok. Işan etme. Hawa bardylar öýlerine, hemen ýa gurlagynyň esasy wezipesi ýa-ni borjy barmaly, gurulşmaly, ýa-ni döwlete garşy hereket etdirmelär, ýa haramdaga garşy hereket etdirmelär, gurulşmaly edýär onu. Ýöne şondan liniýadan geçen o. Ya alıp tapır sen yığınap akıdıp nemeden yine gördük aktivistleri listok paylanları. Murada şol barmağını ödemýärňiz. Yani şu taýdaky aktivistin hojalygyna barmagy ödemýärňiz. Konstitusiýa boýunça da şu barmagy da hukuk berilen. Hem aktivistin öýünleriniň bardyr. Hawa näme? Işat şaşdy. Biz dowam edýär. Anýamçy sen öz haklaryny herket etseňiz ine maşgalanma. Ol bir atmaskı men pikirimçe. Adamlar ýöne aýdýar. Ýöne hakyky düýüne düşünen o. Düýüne näme düşünen? Men sypsam bolýar. Häzir japka beren, açyk pul ýygnap gurulşan, onu gören, bunu gören, çözen ýagdaý. O ýagdaýyny çözmeýär. O ýagdaýyny kynlaşdyrýar. Bir 10 adamlyk ýagdaýy çözýär da kynlaşdyryp, bütün Türkmenistanyň ýagdaýyny kynlaşdyrýar. Ýani rejime sponsor bolup, pul berip, japka berip etdirýär. Bir topar daşyny işlem konsul pasollar köp zatdan ýürüýse, ýa baglaýan köp zatlar. Pasportlaram, beýlik zatlaram,
yollara yürüyte ajataj döndürüp nırflar kaldırıp pul kazanmak için. Haramdağın köp zattan habaram yoktur. Her biz ayıp geçiyor, ondan iyiden yani hareketleri. Yönü her Şu an eli kıysa, yani şu an pulu yok, menne transport yok. menne birden suratlar var ha. Men şol nemen konsulluğuma gelen 100 ton adamların nemelerinin suratlarını men bilen paylaştı WhatsApp'tan. Şo yerinin bir iş ýeri. Maňa uğradan suratlaryny adamlaryň biriniň gözüne bir pasa dur, birine kellesi tikilen, biriniň eýle bizim görmedik zatlarymyz bar watandaşlar. Ve şu iyileşleri iyi verecek bolýan konsulluk ejid. Şu konsulluk edibilen ok şoň eline dälte ýa-ni. Şol uğratjak bolup jan edýär şol bolun aňardaky uçary ýören ok aňardaky oturan ýa-ni özüni prezident diýip, özüni halkyň öňünde arkada diýip şolar ýaly owadan ady intak hiç halk öz prezidentine de dakmady. Ne Amerika daktı öz prezidentine, ne Ýewropaň bir halky daktı olar ýaly prezidenti arkada diýip bu gynan tamam bizim öňümizde arkada bolmapdy, bizim öňümizde dag boldy da. Halkyň öňündäki dag boldy. Şondan bu geçmeli dagymyz boldy. Sebäp diýsen, şu bilen watandaşlarymyz ekrandan çykyp aýdasa gelen ok, ýigrenji bolasy gelen ok, birazjyk ýurdunu dolanasy gelýär. Şo jagaşça duýgusundan ulanyp bular köse otýarlar. Ýani iň soňunda bular meň pikirimçe halkyň ýüz göterim aktivitesi taşlarlar kadýan bu gidişi bilen Murada. Ýüz göterim aktivist ederler bu gidişi bilen täp diýen ýollar ýap saklamaň özi aslynda adamlary şu ýoly itermek. Ýani elinden elen asman çek diýe. Pul verseňe gel, pulun ýokmasa diýe aktivist bollo diýe men garşyma görüşäý diýe. Şu manyny berýär da hereket. Ona pul ýoklarym sany kän. Onda diýmek ýakyn wagtda men Muradaga aktivistlerimiň köpelmegine garaşýar. Yani şoňa var ya da şu ýol. Soňunda da näme üçin bunu ýaly görünmek etýäňiz diýerler soňunda. Doğru diyemem sebebi ne yazarsak da katkı oluyor. Sebebi çözümleri çözümleri belirlenir. Ya on arkadan yani bir milli lider maşin o dine öz yani durmuşu bilen öz karnaşları. Halkın işi yok. Her halkın her bir problemi çiş bulup gidiyor. Dedim. Hem problemalar in aşağı düğüne yetip değişik geçtiler. O yönetici problema da o düğüne yetip ön hiç vakt Türkmenistan'da şuraya problem bulmadık problemalardan geçip düğüne değişip aşağı gittiler. Kattı o diyemez. Hemen aktivist olur. Bir de ben hata ettim bir 10% aktivist gerek. 10-3,5% kalır yani adamlar. Şunun içinde ne? Ne deyip bolsa biz şu meşhur yığınadığımız biz bu rejimi ayırıp demokratik devleti kurur. Saylı olur, açık saylı olur. Kim istese öz kandidaturasyny berip, kim istese öz predwyborny ýa-ni kampanýasyny edip, utoriýaly we ýolbaşy bolar ýa biz mümkinçilik göreler. Dem, hemmeler öňküýär ýap saylı olur, gizliň saylı olur. Entek saylı geçmeke eýýam spiskler taýýar kim utdy, kim utmady. Bir alym saylı olur bize gerek. Demokratiýanyň esas maksady saylı olur. Her wagt senin variantlaryň bolmaly. Sen kyn durmuşunda sana kömek edilen variantlar açık bolmaly. Sen Murada, hiç wagt sizin sol haçan nip soruyalar, haçan nip soruyalar. Yani sizin bir İstanbullu bir näýelik bir hilek bir halkyň arasynda da bir zatlar etmeňizi garaşýan, görüsi gelýän iýleşsemizken. Sizin näme de bolsa Ýewropaň raýatlygy bar, Ýewropaň watandaşlygy bar, gelip bilýäňiz. Bu ýerde şu wagt Türkmenistanyň iýleşleri görüşip ber we köpsüniň Türkmenistanyň başga watandaşlygam ýok, pasportam ýok, daýy köpsüniň pasportyna wagt utoran şonu da görüşip berler. Yani iň bolmanda diýe Muradaga diýe bir Fransiýa raýaty bolup gelip diýe näme size bir zat etseler size Türkmenistanyň konsullugy zat edip bilmedi. Sizin sebäp diýsen Fransiýa diýişli. Fransiýanyň elçihanasy sizi ýutur, siz barada bir zat bolanynda. Yani şolar ýalak nemede bir halkyň arasynda durup bir golluk berip diýe görüşdiňiz nähili biz sinäli görýän. haçanla bir Türkiýede adamlar ýygnap bilsek, haçanla bir ruhsat bilsek, biz hökmen
Edil çalpak dediler. Men ertiyen var yani Türkiye. Eğer siz tayar bolsanız men erti var ya. Problemi yok. Biz häzir ine Ukrainada ruhsatlar alıp tuz, Ukrainada netip bolsa mitingler, protestler geçirecek. Öyle ortada centralny köçede ofitsialny geçirecek koyar. Şöyle gerek oldu palatkalar koyup yani giyeceğini şöyle durup biz geçirecek koyar. Hem liderler çağırıp şöyle uyuşup o bir miting geçirecek koyar. O yerde demokrasiya yenen son o yerde yani mitingler, protestler geçirip koyar. Türkiye'de böyle kıymetleri eğer karantin var, beýle köp problemalar var. Geçirmekden ýöne mümkinçilik boldy men barýan. Men barmagyna ýa-ni mümkinçilik her wagtdan bar. Ýeti diýdiňim baryn ýöne men öňküýlek bak gaýtdym. Şo ýerde köp adamlar bilen duşdum. Köp adamlar tersine gaçýar. Meni görüp. Ýa-ni hoklu bolýarmyş, ýene birak bolýarmyş diýip. Haçanla şo Ne adamın ýerde düşündüğü fikirlerle fikrimçe. düşünmedim. İnni adamların diyen siz Amerika'da da baranızda da şonyal iyileştirmeden gelmeyen gaytam başka yerler gidenler olur diýdiňiz da. Yani inni fikrimçe adamın aň düşünjeli ütgenler mi ka diýen täp diýsen geçen ýylan bäri ýem 1 ýyl geçip bar ya, onuň bäri 1 ýyl üstümde biziň agyrlyk çökdi. Biziň öňkü 1 ýyl öňkü fawrymyz bilen şu wagtky fawrymyz mysal üçin halkynky bir däl. Geçen yıl birazcık favoriler aktık, ay açılar diýdik, ýagşy niyetledik. Inni ýagşy niyetlenmez, ýagşy umytlanmaz bu hökümete bolan, düzeljegine bolan, ýollaryň açyljagyna bolan umytlanmaz ýok, adally, hatda hiç ýok. TikTok'ta da inni üstünden gülüp başladylar. 2050-nji ýyla gelle bolýan inhada açanok. O şoňa değişli değişmeler, sahnalar gurnap başlady, iýleşsenmez. Şu taýda da soraýarlar. Yollar açıldı mı diye on inni kay açılacakmış diyorlar deyip 2050-nji ýylda da dowam edikdi diýip oturýar. Yani görüşüňiz ýaly halkyň içinde de TikTokerler, blogerler öz arasynda inni tawrlar diýen bolmaly. Inni her kim bir garasyna tutup başlady ýükün. Şoň üçin men pikirimçe siziň siz barada halkyň öňküsi ýaly yani gorkusy ýok halkyň. Men şonu gördüm, Türkiýede halkyň gorkusy ýok gerçekten. Biz häzir gurnajak bolýar bir miting Türkiýede. Menin pikirimçe biz hiç wagt Türkiýede ruhsat almaýar. Hiç wagt. Şonuň üçin biz ahir wujud ýa-ni ruhsaty mitinge çykmaly. Häzir ýene bir tynaz geçip görelim. Eger bolmasa onda biz halkymyza ýüzlere ruhsaty mitinge gelbilýärmi? Gelbilýär diýse menem bar ya. Şurada miting bolsa menem bar. Yöre mitingler hükmana gerek, protestler, mitingler, o neyem çıkarır? Adama yığınamak için, adamla birbirini görüp, birbirine ruhlamak için, yani birbirine ruhlamak için ve Türkmenistan'daki adamla ruhlanıp başlamak. Yani Türkmenistan'daki kalktı yer. Onlar ruhlanmak sebebi aykırı kalsaların, yani men kovulacak yok, men yeköyüm kalır, men aksiler, hiç adam bolmaz deyip, şuraya diyelim. Bunun için, Banklarında Türkmenistan'da 50 adım doğru. Hani Euro Central Banklarına baralıyım şu yani aydalı neyem çıkan detası yok deyip en atada 20 çık ya şöyle 50 adam banka var maşinlere 10 milyarlar ya 10 maşin banka var inşa bir maşin var ya. Şöyle maşin var ya şöyle 5 adam çıkıyor 5 adamdan bir adam var ya 4 tutuyor. Demek olur itlik var yöne birbirine inanıyor. Biz bu halkımız yani kritik etmeliler. Biz şu problemlerini düşün, şu problemlerini çözmeli, yol vermeli. Şoň için men haýyş edýän hemmenize watanyň ykbaly, siziň ykbalyňyz, siziň bakt durmuşyňyz, siziň çağlaryň bakt durmuşy her adam elinde. O Murat Gurbanovň elinde, Nuriňa elinde, her adam elinde. Meňem elimde adat, elimizde şol adaçyk üýüşde köpelýär de bir wada çözülýär. Biz haçan diktator aýryp bir tora berýärmi ha? Biz şuň bir halkdan aýryp bilýär. Egerde hemmämiz diýmedim diýenler bir 30-40 müň adam çykyp bilse Türkmenistanda biz aýrýar şuny.
açık diye. Yani kaçan biz çıktık Yani diye. sizin şol bir hepdeliğine gelip diýe şu taýda gelsin bir hepdeliğine diýe yani İstanbullyk bir ýatdyr. Bir hepdeliğine gelsin Türkiýe haýsy welaýatynda halk bolsa çağırıp diýe protest edelim diye. Yani taýynyň hem siýasaty bilen baglanşykly käwirdatlar. Onu isteseň hem islemeseň hem kanundan çıkmak bolan nokta. Näme käwirdatlary halk köpçüligi kanyşna eger isleýän bolsa da protest etmegi ne Murat Kurbanov dinlerdiler, ne meni dinlerdiler, ne yene birini dinlerdiler. Alagadan sen men yok çıkardılarım, aeroporda da varardılarım, talavam ederdilerim. Yani yok man birinin aydanına garaşıp oturulan olsa olu yen bolmajagy. Meni şolar ýaly görýän Murada bile sizin pikiriňiz näle öz pikirim. Eger yani men çıkın diýenim bilen çykýan bolsa çıkmasınlar. Onu men çıkmaň diýsem çıkman oturjak ekenler onu. Yani ol sen içinden gelmeli, sen talep etmeli, sen özüňden gelmeli. Senin ýollaryň açylmagyny isleýän bolsaň, çık talep et, özüň talep et. Näme üçin Murat Gurbanow aýtmaly ýa-da men aýtmaly ýa-da Muhammed Düýüz aýtmaly ýa-da ýene biri aýtmaly. Näme üçin? Yani men her wagtam diýen, yani halk eger isleýän bolsady, durun adamlar diýeniň hem dinlemeýärdi. Dinlemeýärdiler. Ay bollulay arada geldiler. İlleştirme şular ýaly. Ay bollulay diýdi, bir daha çykjak indi diýdi aeroporda. Diýdiler oğlunlar özler gel. İyi ýani 10 ýaşyna reis geldi. Biz 10 çenni sowurun gitdi. Şoň öýdem ýetdi. Watandaşlar eger men pikir edýän, men pikir edýän sowurun edilmedik bolsa belki şo reisem goýulmazdymy ka diýen. Yani bizim isteýänimiz iň bolmanda saglykdan kösenýän, ýeneden kösenýän ýyleşmez bar gitsin. Ya bir reis näme bu bir daşary ýurt haýsy dünýede ýaşap ýör. Turistler gelip ýör şu turistler. Turistler gelip eline fotoaparat çalyp şeýdip gezip ýörün öwrüne bir gitmän gelmän gurgun edip ýör. Ödem hassa ýeratalar bar. Hassa çağasından näçe wagtlar aýra galan ejeler bar. Bir çağa iň agyr zat şol ejesinden aýra galmak. Uzak wagtlar. Bir kaka bolýar çydap bilýär, ýöne kakasy çydap bilenok. Ne özüm men çydap bilenmok. Çağalarym her gün ekrandan WhatsApp'tan ya imodan görmegi men kanaat edip bilenmok şoňa. Ýöne ejeler bar şolar ýaly gidip bilmeýän. Şolar nädip çydap oturýarlar, nädip sabır edip bilýärler käwirdatlar. Men şoňa düşünemok. Yani hökümet bilen söwüşmejek bolup ya baranda sorag bererler ha o açmaly ekeniň da onu ýoly diýip bolýar şoňa. Açmaly ekeniň da onu ýoly. Sen maňa azar berýänçäň, sen maňa sorag berýänçäň, bir ýarym ýyllap ýoly ýap saklamalary ekeniň de açmaly ekeniň da diýip bolýandyr aýyň bolmanda baraňyzda. Ýa-da samoletden düşeňizde agyzy birlik bilen jogap berip bolýandyr şonu hökman bir jogap bermelidir. Hemmäňize de değişlidir şo problemalar. Yani men käwat agyzy birlik, jewslik diýänler hakykatdan biziň şo iň ýetmeýän zadymyz şol agyzy birlik, jewslik. Ya maňa degmeýän ýylan müňgel ýaşasyn, ýa-da ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok. Ana biziň türkmeniň soňky 30 ýylda biziň aňymyzda, düşünjämizde, häsiýetimizde, medeniýetimizde ornaşan zatlaryň biri şol. Diňe her kim öz başda görüşmeli, öz başda almaly. O birek ýykylanyna ýanyna durmany bilmeli. Şu zatları bilmeseňiz bolanok. Dünkü men başyma gelen wakada da burada meniň gelip şunlara efirimi yapanlaryna ýa-da meniň telefonum durmady. Şol sanda dursoltan jeminiň telefon durmandyr. Bayram dostumyň telefon durmandyr. Men öý goňşum bile ýaşap ýörün goňşu diýetde, goňşu kommunatymdaky on kom durmandyr. Yani şol jewslik ýankylara şuha neme galdyrdylar özlerine. Gorka saldylar şol polisiýa bolanda da ananlar bäh bu telefon duranok bäh bu içinden hem şeýle ýandyp her saparan başga bir jaň edýär. Onuň şondan soň ananlar ýenetdiler ýarym saatyň içinde de goýup gitdiler bolun. Asyl lojny wizyt beripdirler da öwde bir kedek men o arada taşar ýurtdan Ýerdaniýadan meniň Ýerdaniýada tanýanym ýok, düşmanymam ýok. Ýerdaniýadan kim jaň edip biler?
diýmek, öz kelläňize, öz pikiriňize salyň. Yani meniň hiç tanıyanım, düşmanım, dostum hiç kimim yok Ýerdaniýada. Siziň hem köpüňiz ýokdur. Ya diýjek bolýanym, kim jaň edip biler Ýerdaniýadan maňa diýmek, ýygyny ýitirmek üçin meniň Türkmenistana hökümetiň ine şu efirimizi dinläp oturan içindäki käbir agentlerimiziň ine şu taýda käbir ýazýan näme diýe hälen bäri ýazyp iş bolup duranlar barda. Şehif ýalara gelip gitdi. Yani edýän işimizden nägile kimiň maňzyna bakmaýan adamlar eden bolmaly. Görüşüňiz ýaly. Ýöne biziň diýmek dogry ýollar bar ýa. Şeýtsek şonu garşylyk bolan üçin ötüş bolýar. Garşylyk döredi şu wagt. Indi garşylyk bolan üçin ötüş bolýar. Bolmasa da paraxorlar meýdanyna at oýnadýarlar. Paraxorlar. Bizim kıyınımızdan, kösençliğimizden at oynatıyorlar. Mesela benim verecek teklifim Murad Ağa size de verecek. Yani eğer kabul etseniz Türkmenistan'ın şu kıyınımından peydalanacak bolyan korrupsiyonerleri ortaya çıkarmalarını biz. Kim ediyor şu korrupsiyonu? Kim korunuyor şu var? Hani korrupsiyon, konstitüsiyon, administratif kodeks boyunca da cinayet kodeksi boyunca da ullakan cerimedi. Näme üçin onu $3.000, $4.000 pul talep edilýär? Näme üçin gitmedi birinji ýerdäki bolan hassalar, enatalar, çağalarymyz giden nokta pul beren gidýär henide. Näme şu zatlar biz bilýärse Türkmenistan hökümeti bilen okmy? Eger bilmeýän bolsa onda näme üçin oturup edipdi? Yani halk bolup biz bilýärse aramyzda $1.300, $1.500, $2.000 kimden näme oparsalar 3.000 oparsalar 3.000 alýarlar, 2.000 oparsalar 2.000 alýarlar, kimden näme oparsa. Şu zatlaryň üstüne açalyň men pikirimde Murad Ağa. Yani hereketler bolup, toporlar bolup şu korrupsionerler kim halkyň arasyndaky Ministerstvo inostranych dел, ýa-ni Daşary işler ministrligindäki şul iş edýänler kim? O taýda bir düzülen ýasama komisiýa barmyş. Her ministerlikden bir adam oýlan. Olar kim? Olar nädip edýär şul işi? Gatty pul gazanýarlar şu wagt biziň kynunymyzdan. Gazanyrtmalyň şoň öňüni almak üçin korrupsionerler öňüne çalyň bar. Ol nimede ne diýip? Pul bermeliler gaýtmak üçin. Diňe bildiň bahasyny bermeli. Egerde Türkmenistanyň hökümeti hakykatdan ham bir adalatly hökümet bolan bolsa, onu derrew Türkiýanyň konsulny we Russiýanyň konsulny derrew arestowat edip jinaýat çekmeli. Sebäbi şular satýar. 1000-den 5000-e çeldi her ýeri satýar şular. Ýa gitmek reýste, gaýtjak reýste ýa. Şolary göni alsam, hökümet turatda aýda bular diýmedim diýende 30-40 adama satýar. Diýmek $30-40 diýmedim diýende galanýar. Şu konsullar. Niýe derdi ýapyrak bu? Niýe derdi? Murad Ağa, şonu bilip bolýar, şonu meni siz tanalýaňyz, men tanalýan biz edip bilen dok. Göni illeşdirip edip bilýär, şonu men gitjek pul berjek zat diýip şol illeşdir aradakyny, araçyny tapyp bilýär. Biz edip bilýär şonu. Men gitjegam gaýrat edin. Näme onu bermeli bolsa berjek diýsen tapylýar, tapalla bir zat diýsen o çereska o tapylýar o zatlar. Tapalyň bileliň, adyny, familiýasyny öwreneliň, sesini zapis etjek bolaliň. Öz aramyzdan başlalyň düzedip. Öz aramyzda ine sen ýaly men ýaly oturup iýip içip görün, bile tirkeşip görünmez biz edýär şu zatlar. Hayır, sen tutup gidiyor. İnniki edecek orta etmeyen sebebi derhal batarlar. Şuna etmeli, şunu etmeli. Bizim halkımızın görüşmeli, yani öz haklarına görüşmeli yolları milyonlar çalır. Biz hiç ayetlen edemiyoruz. Ne hiç edemiyoruz? Her kim korrupsiyon schemada, yani diktatörün, Bermuhamedov'un kurulun korrupsiyon schemanın içinde. Kimde kim bir küçük schemanın içinde, kimde kim bir ulu schemanın içinde, yöne her kim şu schemanı ulanıp, öz yankı ıkbanı çözüm atıyor. Öz işlerini edip atıyor. Yani şunun için bir yemin edemiyoruz. Biz duruzman şunu attırır. Neyse biz konsulluğa pul vermeli. Neyse biz $3.000 vermeli. Bu maskaraçılık değil mi? Neyse yaramayan adamlar öylerini
Öz öýlerine gaýdy bilen ok. Ol dünýäde maskaraçylyk däl Türkmen üçin. Türkmenistan hökümeti üçin maskaraçylyk dälmi? Yok, Näçe burada Türkmen konsoluk değil. Bunun içinde ol maskaraçylyk bunun var için Türkmenistan. bunun içinde umumlu adamlarım var. Yani ay men konsolluktan tanışım var. O tayda bir yerini tanayan, nämetgen neyip şeydi pul alıp gitip gidenlerim var. Pulunu alırdıp bitip gidenlerim var. Yani pulunu alırdanlarım var. Şoň üçin gelin diýen şolar ýaly adamlar biz yeken tutulun, tapalın, paş edelin, yeken kim şu atlary sebäp diýsen hakykatdan hem öz aramyzda şolar ýaly atlar bir düýetmeli ikinji bilenem alagadan aňarsy hökümet yani eger gowy niýetli bolsa, gowy niýetli halkyny söýýän bolsa, diýerler ay bir prezident halkyny ýigrenmez, o halkyny söýýär diýerler. Söýýän bolsa, reisin sanyny köpül tepde de 2 tapar, 3 tapar et. Bolýan kaşul araçylar bolmaz. Bolmaz. Diýmek şu zatlaryň döremegini ýene sebäpkär kim? Sen ol elbetde kyn günüňde peýdalanjak. Her wagtym tapylar bolmanam hiç bir milletiň 100% gowy diýip bolan o içimizde bar biziň hem. Pulu birinji ýerde, negisi birinji ýerde adamlarymyz kän. Olaram bar. Ana şolaryň bir-birden bilen bir haptalan ýüzüni açyp çykardalyň, bir haptalanam Türkmenistan hökümeti özüne bähbit gözleýän emеңde hakykatdan hem. Senin kyn günüňden hem başga adamdan hem tapalyň diýjek bolan. Yani birazjyk inni ýollaryň açylmagyny tagalla edeliň sebäp diýsek gaty uly problemaň üstüne gidip barýar. Halkam maşgalalaram aýrylyşyp duran maşgalalar, hojalyklar dagap barýar. Şu zatlar bir hile edip bolmazmy ka? Tanıyan adamlar öýlerini gaýdy bilen. Ýa-ni inni ölüm ýetip gelýän adamlar öýlerini gaýdy bilen ok. Ziyatka berýänmi? Ziyatkany ýa-ni haýyş edip berýänmi? Arada durjandy. Artyrlaram bil. Bil gazanyp şo pul goýýar. Kyn günlerden geçip şo pul gazanyp bir şo pul töläp geçýär şonu. Bir şonu etmeli. Gaýtyn tersine şol adam tapyp bir şonu masalaçylyğa çykarmaly. Biz şonu döwletden talap etmeli, hökümetden şunu jinaýatyny çekerýär şol adam. Şonuň üçin gatda diýen ine Türkiýede şu bilgilerin bakatyny gaçyrjak bolsa, reýsler açjak bolsa, ýene bir ýol bar. Şo ýerde konsul haramlyklaryny edýän adamy tapyp tutup zapis edip bütün ýetübe goýup masar etmek. Bütün dünýä tanıtmak. Ine biz Berdimuhammedowy tanadýarsa, şo ýaly konsulat tanıtyp bolýar. Beren material biz tanadyn sonra Rossiýada geçip sady. Şo ýaly etmeli biz diňe Berdimuhammedow diýär, şuň armiýasy bar, MHM ullugy, polisiýanyň içinde haramzadalar ve hökümetde işleyen haramzadalar var. Bular ýollar açylmasa hasy ulardyr. Bular prezidente de maslahat berýändiler, gorsup ýol. Bular esas maksatlar pul alanlar. Esas maksatlary şu rejimi kılmakka hem yerden pulları sıkıp kazanıp ondan rejim çalışan tam yani pullu adamlar bolar yani. Şoň üçin biz hem yerde görüşmeli. Türkmenistan'ı kuracak bolsa kaçanla yıkar, kaçanla kurur, onlaşmalar şu başlamalı. Her adam şu başlamalı. Bizim hakkımız var şu an. Hiç adam bize saklat bilmez, bizi şu haklarının önünde. Kim saklasa eyyem karuk etti onu. Şoň üçin tapın şol adamları kim diliye 1.000 dolar, 2.000, 3.000 dolar diliye pasporda dileyen bolsa ya da yani reýsleri nimetmek için dileyen bolsa tapın şolary. Benim adym, familiýasy, ýalňy sepetlerini iýerin bize. Bir şolary No, misal üçin maňa nomeryny berseňiz men jaňa derdim misal üçin şolar ýaly tanýanlaryňyz, bilýänleriňiz bar bolsa, haramda bolýan bolsa, haramda adamlar bar bolsa, jaňa edip şonuň sesini zapis edip näçe akitýärler, näçe nämetýärler gelin delilleşdireliň. Uğur sözüni wara tolk galmasyn. Katı olmakla ne etip bolýar? Onun için ýa-ni Türkmenistan'a gitmelerden oturun yerine etip bolýar. Ýa. Şu ýaly pasport meselesinde de şu ýaly etip bolýar. Diňe ýa-ni ýollarda. Hemme zatlarda. Näçe edem dok. Sebäbi biz özümiz hak ýoldan ýüremenden
korrupsiýanyň üstüne ýöremeni ansat görýär we düşnükli görýär. Biz düşünemdik. Beýlik ýol has ansat we ýani çykdyjy ýokdugyny biz düşünemdik. Biz başga ýoldan ýörýär. Sebäbi bizi ende etdiler. 30 ýyllap şunu getirdiler. Indi şu zatlar durdurmaly. Sebäbi biz korrupsiýanyň üstüne ne özümizi, ne döwleti, ne de çağlarymyzy başly durmuşa eltdiler. Biz indi betetmeýär. Türkmenistan'ın içinde de görýän ilaçsamaz var. 200 milyon, 250 milyon, 300 milyon, 400 milyonun gurrun diye çıkma üçin. Yani 400 milyon berýän çaňyz bize şolar ýaly pul talep etýänleriň ses zapysyny mydyr ýa-da gepleşigini mydyr uradyp bilseňiz, biz hem şonu paş ederdik. Belkem hökümet şolar ýaladymy unalardy. Yani gelin deňlik bolsun hemmemizde. Hemmemizde deňlik bolsun, gitjegem gitsin, gitmejegem Bingolmanna gitjege gollaw bersin. O zaman Türkmenistanyň hökümeti meniň kanagatymça şul kısa arada da hökümetiň içindäki işleýän çinoluklar gazanýarmyka diýenler. Yani olar gazancyň aladasynda halyk diýendirler bular nämen gurgun edýär, bular samsyk, bular pul gazanmaň usulyny bilen okdiýandirler. Olin bize olar ýaly haram pulun gerek zat ýok. Onu şo diýenler özlü siz gazanyň olar ýaly pullary bize hukmanlar bize halalyndan azajygam bolsa gazansak bize ýeter. Başka soru demetjekleriniz ýok ýaly, onu şolar ýaly biziň häzirki problemamyz maşgala strukturasy daha gapar şolary üns çökmek istedim men. Diýip diýseň indi maňa da YouTube uradylar käbirleri. Men ýadadym, doýdum. Böyle garamaya kösünüp görmelimi, pul verene gitýär, pul verilmegine galmalymy, ölmelimi biz şu taýda diýip maňa ýazýanlar bar, saňa ýok. Vatandaşlar men yani bilem soň aýdýan käwirdatlary analiz edip şondan aýdýan. Gelin birazjyk pullu ýaşasyn, pulsuz da mölgün etmäliň, göreşeliň. Şoň üçin aramyzdaky pul soraýan käwir wiza danışmanlyklary bar. Ana şolaryň edýän işler bar bolsa, käwir şolar bilen işleşýänleriň gulawyma gelýär. Eger şolar ýaly işler edýän danışmanlyk bolsun, tapawdy ýok. Gelin halka çykaralyň, görkezeliň ýa. Halkyň öz arasynda öz arasyndaky meselelerini çözmek gerek. Halk bolup agyrlyk bilen. Durhow sen edýäniň näme diýmän başarmak gerek. Bolmasa bu öňkü sistema ýene şo döräp gider durar. Ne şöyle bir bizim vatandaşımız soru verýär. Yol açılmagy, pasport dikletmesi, sağlık sigortasy, çalışma şunun için miting bolýar ya başga bir zat üçin miting bolýan diýip aýdýar. Miting gurnulygyna esasy ýani problemalar goýulýar. 1 2 3 ondan köp problem goýulýar. Şonda ine miting gurnamyzda biz maslahatlaşyp aktivistler bilen halkyny we maslahatlaşyp temany goýar we şu tema boýunça gider. Diýmek şu temany şonu öňüne goýup şonu talap eder. Sebäbi esas egerde pasportlar çözülse talap etmez pasportlary, eger ýollar açylsa uşa ýollar ýani talap etmez. Egerde vaksinasiýa bolsa vaksinasiýa talap eder. Görür. Ýani miting datasy gören bir şey. Onda ne var? Biz küçük ekibimiz soraydı. Doğru. Başka olmadı. Kawulun murada gelip gepleşip gatnaşanyň üçin ören minnetdar. Ýakyn siýasaty gösterlik, aramyzdaky günlük problemlara gösterlik. Türkmeniň problemasy utormaz. Eger halk agdy birleşse, bire ýardymlaşsa, gollaw berse, iňolmanyna ýeňler diýip umyt edýäs. Köp sag bolun murada efire geleniň üçin ören minnetdar. Ýene-de şolar ýaly gepleşikler gurnap duralım aram. İnsan kısapar bir kay geçti diýen. Ýene-de edip durar pikir edýän. Köp sag bolun. Sag bolun diýdi. Hormatly watandaşlar, biz öz kanunlarymyzy, öz haklarymyzy her wagt bilmeli. Her wagt talap etmeli. Dine häzir diktatura döwründe, diktatura ýenilen tamam. Demokratik döwrde geçen tamam her gün, her saat, her gün. Şu ýaly egerde
korrupsiya, paraforluk eden adamların telefonları var olsa Türkmenistan'ın içinde daşında bir de iverin ya kuşlarına yamama. Biz onu can edip onun yüzünü açar. Sağ olun Yo. hemen bilmem için inniki duşkula çendi. Sağ olun. Köp sağ olun, sağ olun. Yeni görüşýänçek. Sağ olun da. Vay Görüşüňiz ýaly watandaşlar. Anha Murat Kurbanov bilen gepleşik geçirdik. Gatgadyk gepleşik boldy. Ýanky Merdanyň hasabyna takip edin. Gynançly gündemimiz dowam edýär. Häzir hem şoň içinde özümizem hemmemiz gaýrat edelim. Aramyzda şolar ýaly işler edýän we bolsa gaýrat edelim. Şolar aşak bolalyňla, gelin biljek bolalyňla. Biz bilýäs, görýäs şonu. Bilýäs, görýäs, ýöne gözümüz ümýär. Maňa uradyň şolar ýaly gepleşikler geçirip bilseňiz, tanyşlaryny tapyp bilseňiz. Korrupsiýa şeýdi ösýär, $3000. Olaram at oýnadylýanyny urkady, at oýnadyp bolýar, meýdan boş, meýdan boş. Eger biz şolar ýaly tutup maskara edibersek, şolar ýalatlar edýänler taňa adalar iň bolmany etmezler. Şonu iň bolmany konsullugyň özi alagadan birinji elden gelen adam bilen oturup gepleşen ok. Men onu anlamam ok. Gelagadan bir tanamadyk adamsyna etdirýän özi gepleşýän öýdem ok. Şolar ýaly halkyň içinde şoňa gulluk edýän, şolara neme diýen adamlar bar. Ana şolaryň üstü bilen bolýar bu zatlar. Yani şoň üçin men size diýen gaýrat edin, bir tapalyň bileliň öz aramyzdaky haramda adalarym bileliň. Şolarym etmesin. Şolar edibilmese, gazany bilmese o $3000, $2000 bolmaz belki. Belki korrupsiýany ilki daşyna aýrar biz. Açtım misafir ýaýyny açtım şu wagt gelin. Bir gaýrat edin watandaşlar, özümizde bitýär o, biz köplü ahyryň, biz köp bitýär elimizde biz edeni tek. Can etmeli, gepleşmeli. Salam Sultan. Salam. Vatandaşlar emeğinize salam. Nura Vatan salam etmeyin geldim size. Aha. Dinle. Kaka Murat Kudurow'un son videosunu gördüm. Şatlığın videosu Barangar'da. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret içeriyor. Türk halkına, Türkmen halkına, Türkmen kızlarına hakaret içeriyor. Gerekli yerlere gönderdim. Yarın bakanlığa gönderecekler videonu. Yani bu adam kendi ayağına kendi paltağı vurdu. Gerçekten. Artık yavaş yavaş son gel oturan. Bu adam yılını almasa hem yıllar indi. Täze gepleşik edipdilermi? İkisi Bana indi gepleşip paylaştı. Aldım linkini verdim gerekli yerlerine. Aman Hasan delikanlı sürüktü. Yani kaka Murat'a diýer fikri gepleşik edipdirmi? Gepleşende sebepdirmi ýa-da? Yok. Bunu biri çekip alıptı. Tıpı Recep Tayyip Erdoğan'a sövüptü. Türk halkına yaman gepler sövüptü. Son skaçet ettiğini verdim. Yani yaman gepler söyleyen. Özünün vuruz TikTok hesabından eden gepleşiğini yazıp alıptılar. Şu gepleşiği kamerada koyup izlenen komenteri edipti. Yani taraf bunu tutup da ne kadar yanlışlığını görkezipti. Doğru edipti. Bize hem gerekli zatlara ederli. Harita Bakanlığa vermişler. Onunla şahatlık şehiften diýinjek bolýan hökümetiň özi oňa gurnan bolmaly. Men Yok aýdýan onun kelesi bozuk. Hanoğlu'nun kelesi bozuk. Birinciden näme diýende ne? Kime näme diýmelisin bilen ok. Soňam şu şatlyk näçe wagtdan beri Gurbangulyny goldap we aktivistlara garşy çıkış edip gelen adam berde Türkiýede bize näkili sizin aýdyşyňyz ýaly passavy seçek boldular, duýduruş berdiler. Ine Türk halkı Recep Tayyip Erdoğan'a amnaca göre zarar bizden değil de şonu goldayan adamlardan gelecek değil. Biz nasıl zarar veremiz yok. Halkına da, yurduna da, özüne de hiç açan. Bizim yetken gepleşiklerimiz ortada. Doğru değil mi? Yani onu goldayan adamlar nasıl onların fikirleri, halka karşılığı yaman apasını. Ya. Nasıl düşünürler bunu? Görüşüňiz ýaly onu
Gurbanul Berdimuhammedowyň tarapdarlary bolan şahatlyk şyhy fiýallar Türkiýanyň prezidentine, hökümetine sowuk başlany bolsa, diýmek onu Aynen Süleyman. aşağında onu başka oyunlar başlattır. Olan wagt kadar yakın wagtda. Yani İnşallah. İnşallah. yani Nurhan sizem dernek işini birazcık kıssam. Bindi karantina minik hepteden yok. Nesip olsa bir arzaya azaldı Türkmen. Yani yine bir gezek ruhsat soralı. yok man netip bolsa yok biziň tagam derneğin adından ruhsat alıp meydana bir etkinlik etmek, mesela için yolların açılmagyny talep etmek ýaly nemelere garşylyk beren ol. O zatlara ruhsat berýär watandaşlar. Plakat alıp Hmm. edebilýär. Oňa hiç ilpäselçik yok. Yani sen Olasa ruhsat etsek Ufayda. a- adamlar görkman gelip bilerden oraya ve gelecek adam inanıp yaman köp eğer ruhsat altına yapıştırsanız ekrana aynen ruhsat aldık vatandaşlar gelin deseniz gelecek adam yaman köp boladı. Ne için diyende polislerin gözü bize koramalı boladı. İşte provokasyon etmesin. Yanlış şiddet Yok. olmasın ama dedi. Oğlum değil, Tollanan oğlum filmden değil. bak bize koramaya gelediler. Yok yani halkın sosyal problemlerini ağlamalarına hiç bir problemi yok. O tarzda yaptıysan yani yollar açın bizim öyümüze gidesimiz geliyor. Kötün ya pasportlamız uzatıp berin ya zartlar aytmayı hakkın hukukunu talep etmek onunla hiç ile mesele yok. Onunla hiç il mesele yok. Yani onun için ruhsata alınır. Yani ol talep edip bol ya. Ol yaptıysan şu an halkın problemleri yani sosyal durmuş taýdan problemalar da sen isteseň hem istemesen hem oňa siýasatam diýip bilersiň. Oňa Hmm. durmuşyň böyle bam diýip bilersiň. Bize gyzyklandyrýanlary bize durmuşyň bir böyle oý. Yani halkyň kösenji, kösenmäliň. Biliň Yankı. yani senin alyp barýan siýasatyň, partiýaň, olatlar bizi işimiz yok. Senin bolmany ýol aç, bolmany pasportlary uzadyp ber. Okuwçylaryň wiza kartlaryna tölew geçirip ber. Bu zatları her vatandaş talep edebilýändir. Ol konstitusiýon hakdyr ol. Selamun Duygu aleyküm. hoş geldin. Salam Duygu, hoş geldin. Soğumuyor derleriniz. Bilmem. Go Hudağa şükür. Sağ olun. Unutmuşsunuz ağır mı? Bar bol. Aýdy otur kardeşimiz näýelik ýagdaýlarda günüňiz nähili, gowy işläp eklenjiňiz, iş Evet, ýagdaýyňyz. can sağlıklar, iş yağdaylarını da unut. Tutacağınız. Bravo. Sesi Bat bir yerden tanıyan ben. bat yok. Bu Aa, bugün günümüz tatsak ertelsiğinde de var gıdal. otursak şovular da batıyor. Bizim hakkımızı yiyip yiyorlar. Milyartlık saat takıp yiyorlar. Ayaklarının tekinde gımmat gımmat maşinler, oteller, Dubai, yine näme, Katar gezip keyif edip yiyorlar. Aytýamyş Nura. Indi maňa жизньň interesi galan näme diýýärmiş aýdyp beriňem? Ýeňler Pul aytýamyş. tapsak bir de mi alacak? Bunu ne atlar? Pul yok abi. Yedin mi? Sen şunun al bay yurtta yaşayan. Sen emme zadın bar. Sen prost hakkını talep edip bilmen, öz hakkını koyup taşa yurtta hemen bizim gırnakçılığı edip görürüz. Nire Olur çelemin? näme diýämis? Bat yok. Olur näme diýär diýsene. Ay her gün eklensin gowy derdiň ýok. Girdejin gowy pul nira sowjaňam bilen ok durmuşyň gyzygam ýok kenäý diýämiş. Olam gowy däl o batçyk men sana aýdym. Şu bir zada yetip Ağzını soğumak gyzyklydyr. Yani çöllü iktisadiyette marjinal fayda diýip bir zat ba. Çölläki diýe bir suwsan adamynyň ilkinji içen suw bilen niýe her gün suw içip ýörenin alýan lezzetiniň arasynda ullokan tapawut da. Sen her gün keypde gezip ýören adama inni keyp beren okturmuş. Düşünýärmi? Ya şoň üçin biz ýene gowy ýaşaýas çolordan diýjek bolýanym. Biz kawa yeter etmeli ýaşaýas, oňa derek geçen wagtymyz ýankyň alýan lezzetinden has köp lezzet alýar. Olar bolan günüňe aşa şowurdat gaýtanyp dursa, olar niýe durmuş lezzet beren ok. Dünýäniň iň owadan şäherem beren ok. Dünýäniň iň gowy restoranlara bolar. Olar bir restorana baryp, bir goýuny soýdurup, aýlap, gazdyryp, pişirip, soňundan iýmän turup gidýärler da.
O Zatay garny daýma. ýady, sağlam örtüri saçsyk. Hmm. Nuri ağa, näme diýjekdim? Erteki gazeta röportajynda bara röportaj bersek, jigme zada aýdaly. Belkem üns çeker. Belkem bizi eşiten adam bolar. Belkem goldaja adam bolar. Normal gazeta eken. Men araşdyrdym bugün. Bolýa, hukman. Bir de şoga diýdik tapylmagyny, çay gepleşmegini meniň dernegimiň guruja agdalaryndan bolan bir agdamyz şol tap berdi, şol köp kömek etdi. Tuğulamy onuň ýakyn garnaşlarym JP'niň milletvekillerinden biri. Şoň üçin olaryň gatnaşyklary güýçlü. Ýani tam şu dernegiň guraman bir başga bir tarapy bar. Gatnaşyklar esasy uly nime rol oýnaýar. Yani senin siyasi parçalar bilen, hökümetdekiler bilen, wakflar bilen gatnaşyklaryň güýçlendirýän bolyn, olar saňa şu gazet jurnallar, olar bular ýoş-ýoş seň bilen gepleşip interwiu alyp başlaýar-da. Gazetanyň adyny bermeň, berde dostum bolança duşmanam bar bilesiz. Az sürpriz bolsun. Soň Vatandaşlar eşitlerler diýen. çıkandan soň göresler. Öňüni aljak bolup bular bilesiz. Hemme zat etediler. Şoň üçin hazırlykça sürpriz bolsun. Interwiu berýäs bak. Ata, Gel senem goşul. ata, örtür sürpriz bolsa gazetden hiç kim oka bilmeýär, ano sürpriz bolmam, naýdaýyn şoň üçin. Yok İnternet. güzel verem sizlere Sılkan. İçinizi kıstırmayın. Hem yerde paylıman. Ben bu işte ökte. Ya o taýdyny surat bilen aşağına yazarlar olur esasy şon ýaly gidýär. Soň telewizyon var. Ne hip bolsa telewizyon Onda sanma ben o çıktım. diýdim. Size kolay gelsin oraya. Saman oturma. Şon aýdaýyn diýdim. Şatlyk öz aýagyna özü palta urdu. İnşallah Ýa-da indi melle son çare görerler. Gördüňmi ýa-da melle? Her hepde de var gerek bizim tam oluyor. Da görýän o men gidýän ýokmy? Takiden oklarmy? Neme de görýänmi? Flight radarda görýän gerek. O yok men ne men töweründe ýokaryndan jan görýän zoy. Ýok, käbir kargo samolyot käbiri. Şöpden on ýara o. şu Atatürk'e gonya olun kargo da gitker diýen şu taýdan. Ya biz bilemdok bular näme edip börür bara. Şu taýda bir ýatyp turup bar işin taşlap son este bilip bolar olun. Hakykatdan bilip bolar. Bizi bırakıdın gala da bilemem. Gitmek isleýän bolsaň hem sebäbiň bolmaly, gelmek isleýän bolsaň sebäbiň bolmaly. Gitmek isleýän bolsaň ilke aýal maşgala bolmaly, onsoň yaramaýan bolmaly, ýa-da çaga bolmaly. Tak işte bat ýok sen intak nime geçen okken hatawa girek. Kaside bilýärse o zatlar mesele däle. Katide bolanda. Aýsaklar taýda barmalla men gaýrat etdim, men işlem tapamok, işläýin. Gerçek. Oo. İlla kaside edeceksin. Yok karşısında duracaksın deme. Bolmaz öyle olamaz. Mesele däl ulynatak. Zaten geymişiz ya farkında değiliz. Oo. Aynen. Bir dürüst oltan olamadınız ya. Tüm erkekler olarak. Yazıklar olsun. Ay arasında näme diýe adamynyň sabry gutoranny men ka gutorup çykdym. Ýani hakykatdan hem Türkmenistana da kän kösödüler, kösöndüm hem de arşykaýda edýän kanun, konstitusiýa esasynda edýän bolun berýän jogaplar. Ama gur kada kanuny gawat diýen. Mene bir siz diýen şular ýazady edipsiňiz, gadagan edipsiňiz bir zat diýen Türkmenistan ýazýan nardan bolun. Şular gadagançylyk edipsiňiz, an şu kanunyň esasyny görkezdiň. Şöne diýip ýazýanlar. Olarym başga da jogap berýärler maňa. Ay diýe, siziň diýe näme atnak nämeňiz diýe wagtlança diýe öwrenilýän sebäpli towtadylýar diýe. Ay canım men towtadylýarmy, towtadylanokmy, on toramy, men ýen uje siz towtadypsyňyz ýöne şoň han esasyny ýerde diýen esasyn. Köp bizde kanunlar, dünkü Murat Düşenfň aýdyşy ýaly dillen ýörýär.
Şu dilleniyor yani Nu- kanunlamaz yani. Nura, Kanunlu yok kanunlar şu dilleniyor ya köpüsü. bak, Nura, devletler normalde üç yöntemle yönetiliyor. Bir tanesi hukuk devleti, kanun devleti, bir de kabile devleti. Üç, üç tane yönetim sistemi var. Bak, hukuk devleti her zaman anayasaya uygun kanunları ve aşağısındaki mevzuatlar da anayasaya uygun oluyor. Kanun devleti oradaki işte başta oturan kim varsa ona göre kanun yürütülüyor. Kabile devleti sizin dediğiniz gibi işte dilden ne diyor? O. Ha o Yani kabile kabile kimi iş devleti. yürütülüyor. Ha o. Kanun Bu manun yok. Kabile Afrikanlarda var. yönetimi. Bizimki de zaten Yerine kabile böyle. lider ki. Yani bizimki devlet lider değil, kabile lider ya. Bildiğin sadece Göktepe liderlik yapıyor o kadar. Başka Bat Göktepe o başkalarının uğrunda değil ki. Yani. O Kaysovan sürüsünün çopunu goğucu yerde buğdaydı, arpada, vakkam, sonka, aylı, adrak, sonka, osolin diyen yali mala olup barayasın. Aytının kavuşlasın gel yani o Yok. da koşulu vermelin mi? Yani çok kanapken, kürömken in köprü yöne şu at in köprüsü kurban ol derdim Muhammed son sürüsünde var birazcık. Son sürüsü o köprek gel görünüyor. Galana ne de olsa öz başta hareket ediyor olun. Şonku da birazcık neme Evet. kenrak mealap geliyorlar arasında bizim efirlemede yalnızlık düşüp daha edip tevop başlayalar bir de olun. Ay bir de ne olur uğraştığım diyen yani. Ya onlar da işte arpada otladıkları için arpa suyunu içip ne dediklerini bilmiyorum ki. Yani. Sarhoş Ay ne bunlar. tip olsa men fikrimçe var ya şu ölseniz öleyin diyen yani ya da ya aktivist olursunuz ya da ölürsünüz diyen kaydiyen. Şu ikisinden başka var yandan bu yonu yakıtçığım var onu. Ya öl ya da hakkını talep edip başla diye. Men fikrimçe yani ölünün kovmaya hakkını talep edip başlanın kovmaya. Yine men yani Zaten hakkını talep etsin muçu akıt ya. Muçu akıt ya. Yakıtçık zat diştir uğru ya. Yine men onu derine kuramadan saydım da bolmasa gitsen olur yok doğru. yok. Yok gidersen getirirler seni. Vermeden oy verirlik olmasa peydahı yok da ton vurkatık. Hmm. Ha o aynı Onlar ya ağdı inşallah. birleştik. Başta men fikrimçe ağdı birleştik. Lay o tankit etkenler var ha olun ba olun bolmalı balans olmalı olun. Tagam men ara onu yani kay bir kişi YouTube'da görülen pras motorlardan özlerini pay çıkaracak bolyalar da. Yani YouTube'da gelen görülen pras motoru da istermeler. Yani birazcık pras motorda da badır oyun olun. Yani pras motorum kendi men adı birleştim. Menin toporum kendi memem değerleyecek bolyanlar. Yani onu kino öğrenenler görüyenler ama da oturun yerine. Dünyanın her kuncuğundan görüyen ve Evet. ondan fikrimçe yani onu az görülenliği uca bir sebep bolup bilýär. Az görülenliği ya da pras motorunun düşönlüğü eýem şoňa bolan nimäni görkezýär. Anamyň ýoklugy, Güveni düştü. ýa Evet. Güven. güvenme Güven anam. düşmüş yani. Ay Ya hangi bir ara ayna şu görüşün içinde käwat sen eşitdiňmi batjak? Käwat mihmanymyza mele balkonun döküp dadyp bara. Ondan ya o konu ne oldu ya Nura? Ne araştırıyorlar mı? Emniyetten bir haber var mı ya? ha araştırıyorlar. Ne tip bolsa ertir gün ortadan barmaly men şu tema boýunça polisiýa barmaly. Kim edipdir? Eden adam hakykatdan polisiýamy näme üçin edipdir? Näme üçin biraz düzgünden çykybyrak edipdir? Men o zatla sorajak. Evet, o Düzgünden şeyde söyle. Gazete röportajında da söyleyeyim onu yani. Öyle durumlar oldu. Hiçbir şey olmadan da söyleyeyim onlara. Yani kamuoyuna yansıtsın. Yani çünkü men bir zat düşündüm de bizim Türkmenistan'ımızın birazcık avrayı kaçıptır eken birazcık hem del gow açıptır. Sebäp diýsem yani
men başta da diýdim de sen näme beýle soň düşündilerimle bu berdak şu polisiýalar bolan. Yani men şu edýän işim sebäpli size lojny informasiýa jaň edipdirlerden men öýüme öwrenipdirlerdi. Size şu adresde şular ýaly iş edilýär diýip ýalňyş informasiýa beripdirler bolýa. Ýöne siz näme üçin bular ýaly hereket etdiňiz diýen bolan. Ay sizin diye Türkmenliğiniz özökler diňe şu iş etýär diýe. Kän tuttuk biz diýe. Türmede kän diýer şunu ýaly işler bilen tutulup zat edip giren oňa. Onuň sen Türkmeniň awry. Oma ýa-da ýene de gelip diýerler siz diýer hökümeti ýurdumyzy, watanymyzy garalamaň. Ay tagam sen türmedäki Türkmen oglanlar görseň awry gary goýýam şol. Awry goýýam, Yok ýurda ya, awry bu berýär. Türkmenlerde vatan diye bir kelimenin yanlış anlaşılması var herhalde muhtemelen. Vatan Yani devlet hükümet ne olduğunu hükümet bilen bilmiyorlar. vatandan tafadul bilen oklarda. Hükümet başka da vatan başka da Aynen. onu şu vat onu tutuş Türk masanyň ýa-da ki dolandyryp oturan hökümetiniň tutuş halkam mara vatan dönüp etip oýlana bermeli. Sebäp diýsem Türkmen başyň hökümetini hemme kişi gollaýady, gul arkasyndan emedip ruhnama öwlýädi. Hanin noň adyna ma tutanoklar wan vatanda gaýmandyra ýa vatan satylaýmandyra şoň üçin. Yani şoň arada Fundament, tapady hökümet diýen öňe çalyşyp durmaly ola şu ýurtda görýärsen. Ýöne Aynen, devlet memuru ya hükümet dedi. Türkiýede ýaşabam gören oklara. Şoňa düşünemem oý. Näme ya üçin batjak şonda? Türkiýede ýaşabam maňy düşünjesi ötmediklenmekänmi? Cahil o çünkü. konuda Cahil. falan çalacak kol büyüğün tuttuğun fundamentin nahil uysan üstten son yalı yaratılyan bıratak. Awo. Son sistem anam dürükküden önkü fakir da o adamla sonuna işinin avarı yok. Awo. Yani öňkü gurbasyny ýaman gowurdy öýden mara näet gurt diýsene. Şide mut, gaz, tok, zat berjek diýip berdim onu. Hakykatdan berdim, demedem. Ýöne oňa derek baran ýerine diline çolody. Biri bir zat diýe, bir ýurdun prezidenti diýärem bolsa, ýadyma düşet şol Türkmen başypa gelip Türkiýede bir zat diýjek boldular, jurnalistler şonu sorag berdiler bolyn. Nirde wa munýaly mut, gaz, tok, suw berýän, benzin berýän. Nirde wa munýaly len bolup şeýdip gitdi. Ay sen Yok. pulunu etsen et bolyn azatlygymy satyn alyp etmellersiň ýa-da söz azatlygymy, tanqid azatlygymy alyp etmellersiň. Şoňa düşünmedik-de biz halk bol. Düşünýänler hem dymdy, agdyn ýumdy pul berilen üçin, jaý berilen üçin, wezipe berilen üçin. Häzir emine Ya biz diýen halkyň içinde aýdymçylar, suňa diýşärler. Biziň hatamyzda biz ýene pul alyp baýa oturýarlar. Ýene de gidip arkada şokrat diýip oturýarlar o. Halkyňa ýagyrnysyna wasyp binha maşgalalar biri bilmän otur. Köseni otur, ölüp oturýan men öz daýymyň gyýdy ol 31 dekabr güni jaýlandy paket. Ýöne nankör yani ya şular bizim halk. görüyorum ýene de şonýal başlar çağırıp aýtdyrýarlar ha. Munuň näme diýjek şu halka? Näme diýjek? Indi şonu garnaşyň ol. Ey çağırmasana o şonu. Şular diýme şonu götürüp beren, arkasyndan nemedip beren diýip bir öz aramyzda da bir agdy birleşip bilýär şonu edäýem dokda. Yok manina meniň aýtjak sözümi bir ministr aýtmalymy kaýa, wezipeli adam aýtmalymy kaýa, şonu özümizden bilip etsek bolanokmy ka? Babnik Murat da cahil halklara yönetilmeye muhtaç oluyor. İlla başında birisinin durmasını istiyorlar. Cahil olan halk. ya gıynan sagam mara bizim halkymyzy Öyle, cahil öyleyiz. bolýar. Men çoňudy gaharym geldi. O näme isleýän kıyın üniversitetlere gidip kazanıp daşarutlara gidip okuman bilýärler. Şoňa ücretde gelip okawan bilýär, okuwan diýýärler. Ýöne bu zatları öwrensinler, cahil galmasynlar onu. Ya ben de şimdi üniversite mezunuyum. Normalde çalışıyorum da. Yani birçok tanıdıklarım yurt dışına gittiler. Çalışıyorlar orada. Kalıcı yani. Yani beyinler gidiyor. Beyin göçüyor. İki ölüm arasında burun var, gözler birbirinin görülmesi yani bizimkilerin bir vaziyette böylesini görülen nokta yani ilk soğun varına soğuklar olayın.
Hakiki şol bara şol görülmesilikde Türkmenimizde kater ve Gatsa, tornosun. Mine gat- öz garnaşlarımdan bir at gün orada beğenyen nem için beğenyen teyap disen ya sana kömögdür ingolmanna azar değmez. Awa, Evet. Beğenyen da o aytan. awa. Ha, yok ya vatandaşlığa başvuruluyor aslında da yani ne bileyim taraftan üzücü bir durum ya. Senin çocukların burada kalacak, burası onların vatandaşı. Aslen iyi olacak. Batçok Bilemiyorum. seni öylenen batçok. Yok, gene eğlenmedim. Öyle ol seni garak gidip barayan lan. Ekranda garak barayan lan seni. Kıyız veren yok o et. Garip bazan yüzünü de derden ok görmek. Awa, inni koyundan Ayıp olan. geçiden hantama olaymasak başka da at gelen o gelen. Sen neme mi bir yaş neme mi? Kalın puluna yığını yansın ne oluyor? Kalın bakasından havarın var mı? Azda kendine yaşa yetmeli. Ölünecek olsam. Doğru. Bahalardan havarken olin var ha ille baha yok ondan ne edecek kırıklanıp. Ay. Bolum bolorla gelecekti. Dernek kurup otuyorsa aynı şey ölüp bilmeyenlere. Şimdi bir yanasından öğüp baş saymasak olmadı. Evet. Arasında şey var da olmadı. Evlenme programları falan. Öylün ben vur zatı borlu olun dokuzun vur in var kıcası beşini ya dördünü düzüp bolsa da ha bilyan mı? Ya şey diyorum ömür geç gidiyor da. Şey diyorum ömür geç ya da. 900 noktana tamam taladan aymasan. Neyse misafir Ay istekler sol var. Murat kaçayım ben. ne bolsa bolorla ölünersin var gene. Yöne Vallahi şu atki sistemanın ara ne evleyinler. Lan bablik girecek diye birini alayım mı? Ben ben çıkarım. ben çıkaran. Tamam. Doğru söylüyorsun. O şey hifam elptro var ya. O şey hifam da proti vertir. Oh, Ben çıkaran doğru söylüyorsun. Ne zaman istesin. tamam. Bor bakacak. Bor ya. Ya şey. Alan. Tabii. Hı hı. Kim alayım ben? Saat al bakalım ne diyor. Ya o şartlıktan ilk göçüp gepeştesin. Yokla o vatandaşlar. Aynı şey. Şey hifam ilk göçüp adam değil oğlum. Novot'un bilsin karasın biraz. Aydı ver. Babnik hoş Tamam. geldin. Salam aleyküm abi. Aleyküm selam. Gomya Ne derler. halim unutma canım tamam. Ya onu da aşkı. Gomya Aleyküm. derler. Bak. Aydı Canım. otur. Ya neyim aydalı. İşte İstanbul'da yürüyeriz. Öyle mi sen? Yok ya ne evlenmez abi. Yaş neçe? 30, 25. Yok çağırdır oğlum. İyi şeyle mi? Ay onam değil mi ha? Diyeyim ben 30 yeterim bilmeni alarsın o zaman. Yankı bat yok.